Assalamu alaikum. Kofi amalk gelene bir muçuk. Kimut. Assalamu alaikumlar. Lorname ho. Haneli 97 diye reddet. Gom can tarplanlar mı? Can sağmayı gomsunuz. Ne edeleriniz? Huda şükür armağan. Sonku olanda atlardan havarınız var mı vatandaşlar? Video koydum. Nezdavasya şol neme var da. Kim şan adı? Şammay. Şam Muhammedov var da. Yerdeki arkada şehirnin hakiminin oğlu var da. Bu arada kofyam oldum. Dine siz içmeler, efirin ekranın başında benim içmeli kofyanı. Ey vatandaşlar, bolyan atlara hayranı. Telpek koyan o kıyafetlara şeyle var. Hiç yurtta olmayan atları oluyor. Ey, başka devletlerde hükümet işini taşlayar bu dünkü alacak meseleler bolanla. Hükümet işten çekiliyor. Şolun çağırlar, şol yana gitti. Bir günü meylanoklar, bir günü. Yani arkadaş şehrin hekimi, hoca oğluyunu bir günü saklanoklar. Başka devletlerde bolanla onu. Hoca Targaş var da. Ey talip, nirda iyi halen ver, can edip yani alır, ilmen istimer o. Surut gerekti olun. Bor aldım, taptım, koydum lay. Ve aleykesselam. Qoğum can sağlık, unutmayın, jivoymun, nememi, unutlaştın mı? Talip. Assalamu alaikum. Qoğum ağam, yaxşı mı? Yaxşı, Huda şükür. Sen ne arma? Şükür bar ol. Ay men ağam belki telefonum var ha, öyde yattan çıkardım da şu cuma gidip baryadım olin. Zaradım azdı. Şu belki mal kaytdım da. Neyli qoğum ağam, yaxşı mı? Ha, go Huda şükür go. Tuğlema ağam, Hoca Targaş'ı tanıtyan mı halka? O Hoca Targaş tanıtyan. Hoca Targaş, Hoca Brilliant ha? Ha, Hoca Brilliant ol. Dinge bir sancak giyence paltosu $30,000 Hoca Brilliant'ın nemesi videosunu ertir koyan onun delası birazcık üstünde köprek işlemeli. Men bugün 2012 bolon vakanı düşündürüş verdim. İyileştirip video çektim şunlukça ve şolorun $100,000 pulları TikTok'ta soğut padarkadın yalara nirden şu kadan ya şolorun çeşmesi nirden geliyor deyip koydum paka. Oğlum hoca oğlu. Bunların kadancının çeşmesi hoca oğlu sebeple inni hoca oğlu inniki video oluyor. Nesip olsa. Ava. Hoca Targaş yönü öňürol Orswadar'ın başlygy bolup berkä birden Sowda ministri bolup, soňra upravcılam bolup, Gurban ulyň ýanyna Hitrovkol bolan
bir şeydi bağıtı çuğuk giden adam. Evet. Bağıtı çuğdu diyenim ters taraftan bağıtı çuğdu aslında tersten ahiret taraftan yitirdi ol. Yani dünyevi taraftan ha o. Yani men fikir ediyen biz has bağıtlı yaşayasım kalk diyen. Çünkü pullu ile zat yer bağıt getiren o adamlar. Nuraga. Tere dağım. Men bir daha düşünemok. Şu Türkmenistan'ı narkotik dermanları, narkotik serişteler yok diýip ağlaýarlar adamlary. Onu näme üçin şol o zatlary çekýärler, neşe çekýärler ýurdun içine tejenden näçe 100 gramyny 40 000 manat alýarlar. Alyanam mirkili bir mekanik program Zeytun kafenin açnoy Miret'te Kemal Söhbetdagi Gowdan V'da hadir toşna adresini bilemok näçinji domdygyny öýe bar telefon beleki telefonumda şo taýda söhbet Selim Belliýew ýene bir 5 adam bolup jaýyň içine oturup çekýärler. Näme bolagym? Olar çekmeli beleklere bolsa ceza çekýärler. Onu goý hemmesini çeksinler. Goý olar ýaly bolsa berin legal näde onu Amerikada ýakýaly. Goý hemmes çeksin. Näme birine bolýar birine bolanok. Näme olar ýaly? Näme onu kanun diňlik ýok adamlaryň içinde. Doğru değil mi? Hawa. Legal näde onu olar ýaly bolsa özleri çekýärler hemmesini eşe. Video çekip aýdar nähip bolsa şu barada. Tejenden nirden alýanlar çeni men uje bildim. Siz kim bilen tanış edýäniňizi bileňiz. Men barada birinji video çeken wagtyňyz soň pikir edin soň näme bolardy? Düşünýärmi? Size mena legal ýurtda ýaşaýan, daha şu da edýänem bolsam, kanun esasyny maňa rızışyna ýöne şonu edemok, Allaha şükürler bolsun. Ýöne edýänem bolsam kanun ýönesiz Türkmenistanyň içinde prezidentiň özü gadagan eden zadyny näme üçin sizler özüňiz çekýän garyndaşlar zatlary, ýegenler, zatlar, dostlary, o ýegenleri bir tarapdan ol söhbet bar, film bar, olar ýegenem däl, zadam däl o. Ol Kemal var, olar bar çekip otyrlar. Näme o bolýan şeyler? Kanun emmeleri deň däl diýmek Talip Türkmenistan. Kanun emmeleri deň däl. Hemme zady diýerler şular. Hemme haramçylyk etdiýerler. Soň oturup oňa çykaryp maskara edip telewizorda Nazir Habibow maskaralanmalyarlar. Däme özüňiz birinji özüňizden başlaň o. Birinji özüňden başlaň. Soň galanyny oçurum ýetmeýär düşünýärmi? Çäre bolsaňyz birinji özüňizkiler çäre görüň. Deňlik bolmaýarlar ýaly. Ýurtda adalatlyk bolmasa ýurt için galkynyş bolmaýar. Näme adamlar Allah bersin. Galkynyş döwrüne ýaşap bersin. Nerede galkynyş o? Ýa şol dogan garyndaşlaryna tohum tijine berdim Muhammedowlara, ýa-ki Hojaoğlu Muhammedow ýaly upravjalamlara, şolaryň dogan garyndaşlaryna olaryň köplügi bilýärmi? Onuň aýaly bar, aýalynyň çagasy bar, onuň aýal tarapy aňarsy bar, o çagalarynyň gelini var, geliniň aňar tarapy var. Gidi otyr watandaşlar bu garyndaşlyk diýilen zat. We şeýle bir krantlary hemme biriktiripdirler. Ýöneköy watandaşlara, ýöneköy telekeçilere ýolum ýok şulardan ýa. Görşüňiz ýaly $100,000, €125,000 sowgatlary, pul sowgatlaryny ýöne Arslan, Gaplan ýa şolar ýaly sowgatlary ýöne TikTokdan biljek derejäge geldiler watandaşlar. Bir gecede $2,000, $3,000, $5,000 sowgatlaryny bilýärler bir gecede. Men ýa bir näme goýdum, şo videoda da goýdum, TikTok'umda da goýdum. 265,000 jetony bir 50 bir oýnadyny bilýärler. 265,000 jeton watandaşlar. Ya bilmeýän bolsaňyz Google ipirdat bar. Google'da ýa soraň näme şo 265,000 jeton näçe puludur ýa diýip soraň watandaşlar. Aýdyp berýärler. Bir gecede 150 bir günne sowup bilýärler. Bular tagam şeýle de daşar urtlary gitseler ýani pullujo €100,000 €200,000 gedýän bolýan gasinçalaryň bir günni €1,000,000 onuň bular $1,000, €1,500 bar ha. Watandaşlar, o sizin 1,000 manadyňy däle edip sowýarlar. Daşa 1,000 manat bilen 100 manat edip sowýarlar. Muraga, indi men sana bir daha düşündüm. Bular oturup deşe çekýärler, keyip edip, soňra oturýarlar, izdivaç edip her kime bir onu saçyn sýrdirýärler, şunu diýärler, keyipden ýana etdirýänem şular hemme zady. Size çıkıp durmayın sol näil bolan size zämetin çok koýdum näme şortlara gürletmesen o. Biz gürleşeli siz dinläberiň eşitýäňizmi? O siz dinländiniz. Siz bara watandaşlar görýäňizmi diýen zatlaryny halkyň hasabyna baýaýarlar. Halkyň hasabyna pul gadanýarlar, sizin hasabyňyza. Nerden gadanýarlar diýýär? Ha?
Näme? Çägany sıkıp şondan yağ çıkarıp şeýdi pul kazanýarmyşlar. Ýok vatandaşlar. Taýyn aşyny ýesi bolurlar. Burdan ka atasy şu Gurbanoğlu Berdimuhammedow gelli bolýun, belan körügem şu Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Gurbanoğlu Berdimuhammedow gelli bolýun. Munun bajalary, munun onsy, munun dosty, munun gowatnaşany, o gowatnaşanyň doganlarnaşlary birden milyoner bolurlar vatandaşlar. Görýäňiz, hem bizim aýdýanymyz hakykat. Ine bizim aýdýanymyz hakykatda nerede ýatyr? Ýurdumyz şeýlede baý ýurt vatandaşlar. Gaty baý ýurt. Ýöne bizi garip hakladyk, bunyň özleri ýerler. Şondan ýaňa bize zat galanyk, halka zat galanyk, şulardan ýaňa. Ve gelýärlerde bizim aýymyzy ýol bokum içinden monjuk gözläp bizim aýymyzy gözlejek bolýarlar. Bizim aýymyzy. Yo, ne dün kısutnama, dün kıyalanmay. Anha o türe aslam kellesin sıyırıp. Kışın bunu kim kellesi yürüyor vatandaşlar, ha? Kışın bunu kim saçını kiçelt ya, şoları yalık edip, maşinkadan geçir ya, barraz mer edip, hemme yerine. Kışın bunu kim ediyor Thomas ediliye düşünüklü, Thomas onu ısı diyen, ay saçım yenglesin diyen, o jilede doğruyan. Kışın bunu o ya, orada kavra geldik o. Soğuğa daşarı, kim saçını beydik kiçel diye. Şunu bir barıp etmese, şu barıp prokuraturada barıptır, içeri işlerine de vardır olun, ara bulurum, ay şolar dik gelme, o gücümüz yetenok dik doğulur diye. Kim gücü et ya onun, sizin gücüm yetenok diyenini görden, yan şam mı değil yan, haramda da. Hoca oğlu, şammayı. Bu upravzilam oğlu olun, ne açıvaat yaram yok, or vizipede, vice-premier oğlu, yıkıcı, 3 vizipede oturdu, şu hoca oğlu yani, yıkıcı ödü. Şular yalak, Vilayetçilin adam, hatta 2. prezident hesaplanýarmyşyn. Hocaoğlu Targaş, 2. prezident. Türkmenistan'da Gurbanoğlu'ndan soňky 2. prezident hesaplanýar. Şoň üçin Şamma, Haja, Kemal'a da günnörem yetenok diýe bolar. Düşünýäňiz? Indi şol adamlar kanunyny hasap berip bolmayan adamlar bolsa, siz nähilek zatlara garaşýaňyz ýurtda gözüňizde getirip görmediniz? Prokuratura bir adam bir yurtta yaşaya ve şonu prokuratura, kadiyet, adalatı çekip bilenok. Adalet ministerliği ve sen şonum şololunun öden bilýänini. Meni diyen hiç kim diye çekip bilenok niye prokuratura da şey deyiptir diye bolon beşti bizden öden öğrenenler. Inni şol adam indikatör nähil cinayetler eder bilýän gözüm. Nähil zatlara gapatçalar. Nähil zatlara gapatçalar vatandaşlar gözüňizde ötüp görün siz şolary ýaly ýurtda ýaşaýaňyz. Men size aýdyň. Tak što bizim aýdymyz hakikat ýurdumyz baý ýurt, gülýäli ýurdumyz baý ýöne gynansaň haramzada hökümet işgärleri we olaryň çağalary bar. Selamun aleyküm. Goýumsyňyz? Janyňyz sagmy? Salamatsyňyzmy? Hocaoğlu var ha, 2022 ýylda bir parod edende şu. Şonu çıkış edendim men bir wagtlar Hocaoğlu'nun üstündenim zamanda. Hocaoğlu'nun şotuny hasabyny görüňler, eýsoň munyň nämesi bar, bir dosty bar Hocaoğlu'nun. Özüm Londonda şu, Londonda oturýar. Dostunyň hasabyna goýa, Dubay'da açan jaýlaryny, magazinlaryny görüňler. Şu italyanska, fransuska eşikler geler ha, Türkmenistan, Aşgabatda. Şu kimin adyna gelýär? Serdiňler? Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Gulýaly Gasuda ýurdumyz bar o. Niye Gasuda? Nereden gelesler sizlere? Bularың var ha, hemmesine bir çukur edip gömmene, in qoğusuna. Talip qadı görmeňde, men serdaram ýüzüň ýonmak. Onun da hoy eli urran zatlary bar wagtynda. Şumy näme maňa diýen gaty bar. Yo, men o şeyden de, o şey men da diýdim. Türkmenistan halkyna aýtdy. Öýüni görüm. Näçinji ýyl bu? Näçinji ýyl bu? Laşatka ýala öýdüm. Göräýdi vatandaşlar.
Allah. Toy salon mu ya o? Toy salon mu yerine de? Toy salon ýaly öýü ýöneşi. Plaşatka. Давай. Ne Böyle için bunlar anlatan Forbes'a nasıl? çıkarmadılar? Nuri. Forbes'ta atları. Forbes ya. Давай. Задатsinler içine sapık. Nura ben Afrika sesim Alişer yapacak mı sesini? var. Российский milyarder. Şonki çapulu var mı? Sen? Lat naturi bara. Konkret mi var ya adam öýüni. Hoca oğlum Muhammedov'un öýü şu. Nämede goýupdyr? YouTube'da da var. Hoca oğlum Muhammedov diýsen, şol adam şol. Yani Şimdi Türkmenistan'a hökümet işleri diýmek halka hyzmat etmek üçin gelmändir. Halkın hakyny iýip, halkın pulunu iýip, owurluk edip, jinayatçylyk edip, özleriniň gülýal durmuşlaryny gurmak üçin gelipdirler watandaşlar. Diýmek bular galtaman, kanuny galtaman. Şul adamlar kanuny galtamanlar. Yani edýän işi galtamançylyk ýöne kanunlaşdyrylan galtamanlar. Vatandaşlar. o kanunlaştırılan desen yanlış buladı Nuri bence. Kanunlaşdyrdylar ha, edwatyrlara, basylan oklara. Kanun Bir diýmek kanun, bular. yine bir kanunu ama bunlar kanunu yazdığı için hiç kimse de bilmedi. Karanlık hormatlı vatandaşlar, şurada bir zat davay просто, чтобы hemen bizim пониманиямыз için 2 milyarda, даже o 2 milyarda Çarjovu yıkıp, Çarjov var ya, Çarjov, katta Çarjovu yıkıp tazaldan salıp oladı. Çarjov gorudu bilesizlermi? Yıkıp tazaldan salıp oladı. Benim elementar sizlere sorağım var. Hormatlı vatandaşlar. Ben bilmem, arada neçte obyekt var, neçte ak mramordan obyekt var. Çarjovda 10 tayam çıkmadı. Beli mramorny jaylarınız kalan hemmesi 89'da 90'cı yıllarda kurulan panelli jaylar, hormatlı vatandaşlar. Şu gün agrableniye veka gide oturan bütün Türkmenistan'ın pulu hemmesi Taşavuz vapşe geplenmen. Taşavuz'da всего 4-5 şunaka zdanya var. Düşünesinem, bütün zdanyalar Aşkavat'ta. Bütün pulu onlar uğurlu oturan. Keyfine göre bunlar zdanya salıp sizlerin pulunuz uğurlu oturan. Yeni bilmeyen zatlardan aydalılar, bu zatlar bilýärler, bilmeyen zatlardan aydalı. Bu hoca oğlu var arada vatandaşlar. Men etki bu arada o video çekecek ýöne bir ön neme bolýar da size näme diýilýär bir öňünden görkezilýär tratkametraj. Preview. Preview yani Hoca oğlu Muhammedov vatandaşlar bu ýyla gelenden soň upravjalan bolandan soň birden özi hitrokol bolan soň birden dostlaryny, tanışlaryny içevi işlerini awurda 4-nji addel, 6-njy addel, 7-nji addel ýalak nemelerin başlyklary edip bellep çykýar. Hemme ýerleri hökümetiň hemme ýerlerine ýa-ni Hoca oğlu Muhammedov upravjalan bolandan soň ýokary wezipelden köp ýerine öz tanış dost bilişlerini bellep çykýar. Ve Reşit Meredov'un nähil urubyny baý bolsa Türkmenistanyň şol urubyna gelen hatta onların vilayetçiliğine ikinci prezident hasaplanıyor. Şunun için şun oğlu Yankı Şammy edeni edip koyunu koyup gör, yegenler kim ay diye şun için. Dün köydek gelenleri diyen şot edini. Yegen Şammy kim ay diyen, näme edip bilýän aw diyen şey. Şunun çünkü yegen Şammy edip pikir edipdirler. Daýl ki herkim onu tanamansam. Inni. Bunun oğulları var. Yankı Şammy bilen Osman. Bulara mı oturuyor şolady? Organla, onunla, komitette, ýokary wezipelerine ya da raprakan başlyklygy, pullu yerleri, buların hökümetde şeyle bir kökürýarlar şeydip, kemme wezipelerde Gurban Gulynyň serdarynyň dogan garnaşlaryndan tanış bilişlerinden hem kän Hoca Gulyň kuwa diýär. Hemme ýerde dosty, hemme ýerde ýene to есть секретный президент, товарищ Ходжа Гулы Мухаммедов управляет страной Туркменистана.
vatandaşlar. Даже bilesizlermi? Bana o ya Bra. da oynama. Ha, buyur. Buyur Tavut. O Talip. Donyan Talip. Ya aydır brat. Aytsık gürülecek. Donyan Sen- Yan mı? Sen Ya, o вообще donyan. görünen yok даже. Kameran yapay olmasa maşinle var yani. Ola şu vakt eşitiliyor mi? Eşitiliyor mi? Hava. Eredin. Ay- Daşı can gazak bar. Garet yani. Meselem şolum şu vakt şolar bilen gudaw boldy. Arka tapınma üçin hoja guluna. Sebebi hoja gulu vilayetinde ertir bir bir zat bolsa bu arkasına durur yalak. Şoňa çäre görünmez yalak şoň bilen gudaw bolýar. Öňe sebäp berdi indi gudaw bolýar. Görýäň demem. Bähbit meselesi. Gyzal berişip oglu var şor yalak. İdi beni şu zat bilesizler meni trivojit şu zat. Maňa karaňlar hormatly watandaşlar. Sizlerin imini Turçyada ýüremegiňizem sebäp şu adamlar. Şu adam demel ene şolar. Это во-первых. Во-вторых, maňa karaňlar. Вот sonki videosunu görünler Talib'in. Давай men вспомню da 20 centlik da zadı yok. Neçe köpüklük darını kançaya satı tuttular? Talib yatlatsana bana. Yok, men onu YouTube'da paylaştım. Men o YouTube'da paylaştım. Yani TikTok'ta entek paylaştım. Onu paylaştım. 40 centler diye mani bir yılda zırhlık bilen xatiyal. Dövülüp gel. Centlik Düşünmedim. ödem konvertasyada 100% bir şolara dermanlara. Talip sen ataka var öýen senin ternemene. Çıkıp täden girsene. Çıkıp tazadan girsen abi şey düşünüp olan yok. Teret Короче ben bu aslamın nemesini düşündüren sorayanlar var şuayda. Aslamı näme üçin taçın seriyalar vatandaşlar seyredin. Men ýangy videoda da düşünür geçtim. Şuayda da ýene bir tapar düşünür ýan. Karoçom öňdäkilere PK oynama üçin çykýarlar. Kim kime gawat gelýäni öňden maslahat edilýär ýa edilen ok çykýarlar ekrana. Arka tarafta inni yankı pullu balığına sığmayan, pullu cübüsüne kisesine sığmayan bir topor haramdan kazananlar var ha. İyi biçip keyif edişi o Türkalar. Bulur iki olup bulur bire onu gollaya, bire bunu gollaya. Yani aydal bire Alişehir gollaya, bire meni gollaya. Yani şunu oturup PK ediyorlar. Alişehir İslam diyeli, Alişehir gollayanam başka biri menem mun karşıdaşı olamsan maňa bir PK ploklaya olun men utjan. Ondan bir arkadakiler diye men kuttu diye arkadakilerim ikisi puldun işçi aslında onu. Oldun ya utulurmajak bol. Onun arkadaki bir kol tutup başlıyor. Utullun zat deyip onun bolunu cedan çek diye o utulun cedanı kimden alıyor? Yankı ploklarından alıyor. Nämet niye? Ay şunu ettir diye, ay ya saçın tiyirdir diye şunu. Davay saçın tiyir diye oğlum. Bunu da aslam cedanı yerine getirmen kaç kaydıya, çıkık kaydıya. Çünkü aslam gollayan ama ya etme diye. Arkasından ploklan. Etme diye. Onu gollanam yere şu yukarı veri pelen çağları bunu gollanam şolun veri. Hatta account'un adı AK007 mi? Şonu alvar zat. Oğlum AK demek arkadaş şehrin maşin numara var, AK numara. Şu taydan geliyor. Inni meni gollan ayya ki yok utulsam diye davay sen niye etme şonu diye. Çıkık kaydiyan olun inni ele ki bir giden ploklan yankı şamma var. Götüviş yadanim men şon saçın sirdir yani yadanim bunun öýünden çıkık kaydıp öýüne gelip urup gözünün şutaýsyny ýa edip saçynam tiriýarlar. Prinsipe gitişýärler arkadakiler bir kol tutýarlar utullun ay dava ýüzüne palçyk nemetdir diye. Oğlum palçyk nemet otur ya palçyk çalıp. Onun indi arkadakin götüviş ýere arkadaki utullu da az ploklotda düşünýärmi ikisem pullu adamlar bir-birlerine bir kol tutýarlar. Sen adamın yüzün palçık çalıp oturup görýärmi diýip bir kol tutup ha edişip keyif edişip bilen bulun şagal meslegi bada bulurda şu var. Onun bulur bir-birlerine prinsipe gidişýär izak oturanlar pullular ekranda oturanlar pullanyp öz diýen ettirip oturana. Indi pullundan soň ettir bilmedi bolun ýene jaňa diýär
pulunu utan soňa mettir bilmediň äre diýip ol muňa gaz berýär. Düşünýän. Olum ejeň men şonu taçyn tir ýany diýýärdi, mundan çykyp gaýdýardy. Adresini bilen ok, öýünü bilen ok. Mundan gaýdýardy altyn asyrdan telefon nomerdan munyň öýüniň adresini tapýar. Birinji bir kanunçuluk. Heret. Siz telefon sim kartı alaňyzda pasport berip alýaňyz. Dogrymy şu? Tümesele baraňyzda sizden pasport kopya soraýar. Şu pasport kopyaň esasında da sizin adresiňiz belli bolýar. Nire haýsy köçede ýaşaýanyňyz. Muňa üstünden siz tapýar ýanky öýüne gelýär. Gapyda da ýanky Süleyman Çişik diýär. Glazokdan seretse Süleyman Çişik dur diýip kapyny açýar, mon kursak girýärler, ýanky gizlenip girýärler bolmasa. Görünen oklar Glazokda. Girýärler, danim girişine de urup dep başlaýarlar. Böyle ýykylýarmy, gara üstüne onuň depýärlermi, onuň sırada o maşin kanallarda saçyndan şey diýip bir geçýärler şey diýip. Gördüň dämi diýip. Kaçmaň, näme üçin kaçdyň diýip. Süleyman Çişik şo o PK bir zat oýnaýdy şo mu? Yani Süleyman Çişik bu taýda nipirçom men bilişime göre yani ol oň bilen ýarşanokda gowjam diýip bir bilen ýarşýar. Yani öňüne ýanky Süleyman Çişik tutup gelýärler. Значит, ol Süleyman Çişik'i gollaýan bolmaly. Getin tümmekkeri öýe bir kanun girýärler, urýarlar, saçyn terýärler danymam gidýärler. Indi şöyle kim dedin al şu utulan adamın saçını sıyırmayan adamın adını aydalayan bilecek. Aslan. Aslan. Predator savı. Gözü çıksın. Gözü çıksın. Ama şöyle şu zat var. Bu adil oturan zada karanlara hormatly vatandaşlar. Вообще это беспредел, закon yokluğunu görkezedi. Еще plus şunça edenetlilik bolan soňam расследование de bilmediler. Korkam işler. Значит, закон yok Türkmenistan'da. Понимаете? И реально adamlar, ben köp eşidemende yegenleri görenden adamlar taksinin bagajına giren adamlar bu. Maşının bagajına giren adamlar bu oldu bilesem. Şunun gel oturan ne eşidip. O yürümüz yine şimdi. Yegenler deyende atas karoçi. Şum kaç. Yine şu zat boladı. Hormatly vatandaşlar. Bunu alýarlar. Bu derdim homet hem alýarlar aşağı. Men aýtdym ha. Ol MM'de zaten giden kurdatlar ziyada tutanlar $4 iş toruna. Şu metro çekler. Görülen permekme onu berýär. Ve aşağı idillar adamlar. Bana geldi. Çişik. Bana çişke yakşım sen ki. Da kadar edip bilýär. Men howadan adam ala oturma. Yüzünü aç. Yüzünü aç. Aç yüzünü. Yüzünü aç. Aç yüzünü. Süleyman. Aç yüzünü. Aýsy Süleyman. Ene men Süleyman. Näýlek men kapsyny kakıp barypdyr İslamı. Da kadar İslamı bam näme gurläp oturýarsyňyz siz? Gulýar asuda ýurdumyz bar o siz haramzadalar o. Yurt bilen ne alakası? Süleyman bollum şu waka. Şu waka bolanmasa da kadar dediň de şonýal waka ýok. Ýetseň amdy kim diýen bolsa düşündiňizmi? Onýal howadan al getirme. Bir ýeriniň zaty düşündiňmi? O özüňiz halk üçin oturmaýan. Näçe firdiler onu? Saçy näme üçin tirilgän? Saç firma ýany gitme. Başga saç tiren ýokmy? Denki näme üçin tiren ok, sen näme üçin tirmadyň? Problema däl o saç tiren diňe islammy? Ondan başga tiren ýokmy? Bir dekavrda saç Aslam özüm çağırjak usta. Padli seçe garaşyna. Çağır. Mesela söylediğin fayda. Bolýar. Aslan boyunları öýjäň ustayda. O etdiler diýer. Arkadaş şöhretdi. Da kaza dedim hökümetimiz var gulýalar. Arkada serdarymız var. Gora otur ýurdumyz Hudaýa şükür. Da kaza dedim. Amerikada o bäro biriniň ýürek böwrüne satar ýa. Gulýar Türkmenistanyň var, kavyetimiz var. Ardyňdan dinleýärler o. Bar çağır İslam işte Padri sedin sen İslamı. O näme üçin onu prokuratura barsa, näme barsa, o taýda prokuratura barıpdyr.
Barana Çağır, paketini çağır, alacağım. Dur. Bir minut. Türk'ün şu hakikat video çıkanına utanacak gelmeyten iyiliğin umunda. Hakikat yüzüne çıkar korkudun da. Yok, Hakikat ne yapayım ben utanayım? Yok Hakikat, lan belki benim de çıkar. hakikaten. Siz utanın yaşap görsün de dönükler bir topor. Siz utanın men ne yapayım utanın? Gülyar ağzımda yurdumda yaşap görsün. Men ne yapayım utanayım? Sen Makaras Süleyman. Nuri eştiyan mı? Ha. Ava. Aslında şahmat etsen bu birazcık çişireli bu yani. Göreli kim yine yalan söylüyor. Ondan sonra şahmat. İçinde yaşayalar da. Şahmat. Sen goğuran Süleyman. Sen goğusu koşulma şu mesele. Sen goğusu koşulma Süleyman. Koşulma. Yok. Yalan atasın. Yok yalan söyleme. Dinle talpli. Süleyman. Ulan etme. Yok. Bolluk bir mi dinle de Koşulma. Süleyman koşulma. Bak Süleyman bas. Dinle men aydayın ondan sen dikurlayver. Senin sodat bilyan bolsan da qada dedi korkut bilyan şu mesela hakkın olur. Okey. Allah'a and içen. Seret Allah'a and içen elimde de kazası var. Allah'a and içen. 100% de kazası var. Yönü karışık neye çağırdım yalan guruluyor. Şundan sonra şahmat ediyor. Etmesem şu efirde etken son kadın oluyor. Evet. Saçını Süleyman sen saçını yine ne çağırdım yalan söylüyor. Dinle bir mi? Süleyman yalan söyleme. Yalan söyleme. Yo men yalan koşulma. koşulma dediniz. Siz yalan söylüyorsunuz. 4 adam var. Deyip oturmayın da. Utanın. Yine kim var? Çağır İslam'ı. Efiri şu yalan söyleyenlerini son yüzünü koyacağım. Yok dur. Yine kim yalan söylüyor? Gelin koşulun. Siz dostlar. Şahmat edecek sonunda. Ne için sıyırdı saçını? Davay bu sonra cevap et. Ne için sıyırdı? Kış ayında. Bitledi mi? Ne oldu? Ne oldu? Saçını sıyırdı şu adam. Maskara. Süleyman. Şamli, Oğud'un nomeri var. Oğud'un nomeri var. Türk'teki nomeri var. İslam çağır yaz, İslam çağır yazın, İslam çağır değil. Men adır İslam çağır yazın. Oturun bir mi? Oturun men İslam çağır yazın. Adamımız yok. Çağır. Görül vakal yeni Şamli, Türk'teki nomerin katı Oğud'un mu? Bırakor. Hemmeğiniz gelin. Hemmeğiniz bize karşı. Son men size seyredin adamlar. Görün ne? Ne edip yalan sözleyeler. Son kulun yalanını tutuşumu seyredin. Yönü Nuri men xahiş ediyen şu meseleni men ödüm video paylaşacak bolyamam. Allah ya. Bolyamam Nuri. Allah ya. Allah. Gelin senin yüzün görse senin yalancı çıkarır. Allah. Size karşı yemeyen Ecez kuntu. Kaçtan bolan. Ayırsana Nuri. Ecez al kaçtan bolan. O ecem. Ayırsana Nuri. Ayırsana sevgenleri. Koşmasana biz bärdi sevişem de var. Hem meğerde karşı biz geliyoruz. Davayın gelin. Son adır men video çekecek. Poluk mallıdır. Erkek yani men çekmesem adam değerler var. Yeni kimler ne? Şammi Oğud'un nomerinin var ya brato. Men sana video örkücü. Onu kaçan ürküttüm mullera. Dur. Davay onu hükman ne Allah. Ya görülle ağam ne çağdım var. Ne çağdım yok. Şolar görülle gayret. Ne çağdım yalan söylüyor. Şunu bilesin mi yalan? Bulayan karanlarda. Almasan hiç kim şu hazır koyuyor adamı gelsin de. Şu kim şu? Yankı Patsan. Şu gelsin şu an. İslam geliyor. Ustağına kucak ettim şuma İslam geliyor. Şu davay. Süleyman saçını geliyor. Süleyman. Eğer de kaza ettiler. Süleyman. Çeyişin değil mi? Ne bir şey desen? İslam gelsin İslam özünden istediğinde. Yok. Sen adam Pasti ben adam İslam ağzından istediğinde şu meselelerine. Eğer de kaza etsek. Aslan yok öldürdüm diyerden yani onun şu suutname oluyormuş o. O suutname nereden kaza edip biliyorum mesela. Yok kaza etsek biliyorum ben. Fafak. Nerede kaza edip biliyorum. Ne kazası son muhtemelen bunlar ya çıkışlar edem o Süleyman. Meni başkası bilen karıştırma gayret etti. Sen men sana bir daha değil mi? Sen avat bolsan yurdunda öyüngde kaç sene uyup yatardın. Süleyman sen buzaklara koşulma kellene kalta giydiriyorlar. Şu meselede men bari aslam gelsin.
Ben İsa'yı gurulacak değil. Şu mesele aslam gelsin ona men sesim aşağı. Sen girdin gürledin ya boldu sen. Süleyman Çeşik'ten bardın mı barmadın mı şov iyice şotay? Indi kepde 5. juni 6. juni görülüyor açalım yana. Aslam aydaradır gelip aslam gelip aslam al. Tamam perde atırsın kiyin al. Ya geldi mi? Al. Alayım. Al aslamı. Aç yüzünü İslam. Alayım. Aslam yüzün aç. Men gayrat et bara stayda men hiç şey görmedim. Böyle nok meni ödüm lenta videona koydum men kaçım hiç kime işem olmasın on yala. Hiç şeyle mesele yok men ödüm lenta da videonu koydum. Gidin lenta da videonu görün. Gayrat et men gepim etmem. Men Yo tamam sen del Aslam görünken var del. Ama efirme gelip yazıyorlar o şunu yap. Aslam gepim ağam adam hiç kime dola kaçın diye falan. O tirip men dola tirip polyan morda. Efir oğlum ne tirardım ama. Doğru mu? Aslam düşünen sanardan korkyansın Türkmenistan'da yaşayansın. Ne seni getirecek var zorlayacak gel şu vakit. Yani düşünen. Gayrat et ama. Yani bir kanun işeden adamlara. Yo bir kanun işeden adamlara çare görülmeler ha. Terona. Asuda yaşap. Görnam Hudaýa şükür günne efirme metya men bilen adam hiç yok. Çare görmeli. Kim tutaydın ne? Çare görmeli. Kim? Aslam yüzün açtı görmeli. Götümden soğutuyor usta. Ağam gayrat et ben adım. Gayrat et geçirme. Yüzün açtı Gurlu yüzün açtı. Ne o? Hiç umuman hiç adamlar ustayla gep ediyenler hiç kime men kaçım doğrulap işte tirana koydum lentede videonu gördüm arkayın görüp bilýäňiz alanam sağ olun kangalar kan sağ olun yaşa barda bilip kurlaň o ana eden adamdan bilip kurlaň o Mana kara. Süleyman bolýar sen aýtsakladyň aýtdyňmy men seň pikiriň bilen aýdan söz doňuz bilen alaşam ok hakykat ýyry orta çykarýar çykar şowa seni dinle barım dinle namadım tutsura utona okma tokma datıp he çok mu tatyarsın biz ya sen neymiş otuyorsun Süleyman sen utona okma ya namadım don orko utonsu dönüp kubanno Süleyman garaş Süleyman söýme. Garaş birmin. Maňa diýdiň men okan namadyň tutsun diýip maňa aýtdyňmy? Yok korkaydı otuyorsun. Maňa diýe. Yok korkay men yok korkurda otuyorsun. Men sana aýtdym sen öldüm. O dünýede hata berermen näme diýenem boldy? Bir zat aýtşak. Süleyman ýalňyşyň sen şutaýda sen olaň arkasyna almak üçin ýalňyş şutaýyk ýöne sen özüň utularsyň men sana aýdyn. Çünki hakykat ýerde güýç ortağa çykar. Meni dinlesin. Güýç çyksan tal men sabırda aýdym Nuri. Men sana aýdyn ene gulýalyk asuda ýurdumyzda arkadaş serdar watanmyzda gulýalyk ýatyp durýan arkay. Siz ýalyk gep dörjelep tökme datyp ýurt dönükçülük edemek düşündiňmi? Näme bir topor gutoran ejeňiz keýin musurlarla. Bolýa Nuri. Sene dağım. Gene gelsinler hani. Gelin hani yine kim gördü? Yine yalan diyenler. Gelin son hem ýaňyzyň yalançy bolup çykarjak. Lişne men çykarjak Nuri şu videony ya gaýrady. Yani çünkü bu mesele gata ağır mesele. Bir de çıkaryan. Yaşam sıkı. Eşit ama. Ya ben bu siyamadır bu YouTube'da paylaşacak iyi bölümünü TikTok'ta. Gelin yine kim yalan kurulayan morta. Sereden halk. Size de kazatiste olsun indiki çıkışımız. Что bizim şu vaqtda çene aýdýan zatlarym hemmesi anyk 100% doğrudygyny özüňden netijeni öňe edersiňiz. Özüňiz görersiňiz. Görün dostlar. Gepleşen milyon ya yüzünü tanıdın ya da adyny aýdyň skripte gidilen. Yankı. Söýüp gider diýene. Yok. Almasın Nuri. Söýgem yok Nuri. Ana yankı geldi. Gomu Nuri. Gomu da. Bu meşhurda bu zatlar aýdyň. Mazı ýerip durmy. Süleyman ýerip durmy. Islamyň taçyna. Yok. Muhammed Muhammedow Hoca oğlum oğlu Suriye. Yani da 4-5 tane sportsmen oğlanlar ulan gelip diye. Ba. Eger video topa goýun göreliň da.
Ava hükman. Yo yalan söyleme de nerede oynayanlar? Nur sana bir soru olma da şurada. Nur. Men nälo ýangy haramda da fewen. Böyle. Bor dedin. On çıkarıp bilen ýazylgy. Sen kim? Kim? Ha? Nuru, böyle men urlaýyn sana soru wa da Nuru. Eger mümkin bolsa. Haydi. Arada bir efirin gördüm. Türkiýe maksat sana söwgdi bilýän, men sana diýip söwgdim bolyn nedi. Marada şapak demen nedi bilýänmi? Bolýan şu wagt Nuri meselede ýok bärde, Nuri meselesi derdi. Biz şu wagt başga meselen gürleşip oturýar. Nuri dadi oturýarsyň. Biz şu wagt Türkmenistanyň içindäki edenetlik barada gürleşip semany öwürjek bolma gaýradet. Nuri, görýärmi semany öwürjek bolýarlar. Teret men aýdym. Süleyman Çeşik. Bizim sizlerle işimiz yok. Во-первых, sizler Süleyman, sen puşman edesen bu aydan zaten. Ben лично sana отвечаю edin. Понимаешь? Это раз. Во-вторых, bizler hiç kimle işimiz yok. Böyle будьте здоровы, блядь, yastığa palçık yüzünüze sürtesizlermi, siydik içesizlermi. Это ваши проблемы, ребята, öz TikTok'unuzda. Но, kaçan şunaka bir kanunluk boladı ya, понимаете? Uzada aytmalı. Düşünesizler mi? Потому что kanun işlemedi Türkmenistan'da. Yokluğunu görkezmek gerek vatandaşlarımıza. Düşünesizler mi? Şunun için Süleyman, ben sana puşman ettiremem bu aydan zaten. Dalba yok. Sen nime bizler sana nimşe ettik Süleyman? Sizler bile işimiz yok. Sizler nime bunu kitek bile panika vayta dopslar. Eğer de kim tiyat patsanın adını yaplatsa ama Nuru. Yine biraz düşünýän da ona maňardan gysy oturýarlar şu wagt. Men şol olan İlyas. Yok gidenler. Bular çöreksiz galyalar bular. Çöreksiz bular. Tere dağım näme etdi soň jalay şol şamy näme etdi? $1000 oklady göni ýumsuny. Ol islamam näme ol? Padaçkada ýaşap gören oglanlar da beýaşmadyň berseň başly bolyn gelip itekleseň hem sesini çykarjak gel. Dogry diýemem, ýalňyş aýtdym. Yani birazcık netlerçe bollu şu vaka diýmek bardy bolyn şonu diýilmediler. Ýöne bolýar diýany ýok. Ýöne biz size deregem sizin hakkınız gözler. Siz özünüz öz hakkınız gözlemeseňiz biz size derek sizin haklaryňyzy gorarsam gözlersem onu näme üçin eder? Onu siz üçin näl? Inni kun şolary haramzadalar ýene ortapa gaýtalamasyn sulatlar diýip eder. Halkyň öňünde nähilip ýurtda ýaşaýanymy tanatmak üçin edýär. Düşündiňiz? Siz özünüzün hakkınızı goramasanız goraman bilersiniz. Yani inni kisapar, men size bir daha aýdyn, şulardan goğuluğa garaşmam. Goğuluğa garaşmam şulardan. Siz çünkü iyide nazat ädim etýäňiz. Olaram nazat ädim etýänler goğurýar. Olary edennet diýerler. Men sana aýdynmy şammy ýanky Şam Muhammedow. Ýonky upravjylamyň ogly, hoja oglyň ogly Şam Muhammed. Ol şeýle de durmuşda da şonýaly olana. $300 versem şunu edermin, $100 versem bunu edermin, $200 versem şunu edermin diýip gören olana ol şeýle de. Saçyny syran, gyýlaryň saçyna çeni syran ola. Gyýlaryň saçyna çeni syran ola. İslam sen eşide oturupsan ben o verin sana. Toşta şu sen efirde oturupsan. İslam, maňa gara büýün öýüňe gelip saçyny syran bolsa erte başga bir zada medi gidedler öýüňe. Düşünesem, men görüp otupman senin azı bir yerde tonundan bile eşide otup, meni koşmanlar gerekmedi. Sen şu zadı yadından çıkaracak olupsan. No yok. Sen efir açıp, sen TikTok efir alıbar oturan bolsan, sen bir ezek seni prikorum verdiler. Всё sen onların uduçkasında bıraçka. Seni по жизни, сука, gınayet edip seni böyle izdivats edip yürüdüler. Düşünesem, Palimay seni satın aldılar ara. Sen böyle neujel şunu kellen basan yok ara. Talip, teret her näme bolsa bolsun bir elimizdäki delil çıkarmaly, bular yankılar itekleyen hükümetler, yankı arkasındaki şagallar. Bular şu bir elimizdäki delil çıkarıp, şu delillerin kimin uğradığını, kimin nämediğini biljek bolup görün, haramladılar. Şoň üçin yankılar bostyrýarlar üstümizde. Biz bulan oýuna gelmäli. Ýöne men size söz berýän iri iş şu hakikat çykdy. Bir el geçdi de unutmarsyňlar şu wakany. Şu wakany unutmarsyňyz gerek. Şu saç tyrylan wakany iri iş çykdy. Ýöne häzir biz şula olanlaryň öz akly bilen gürlemeýändigine kanaat getirýär, öz akly bilen özüniň erkin pikirini aýtmaýanlyklaryny bir gödüňine tutup, şolaryň delillerini häzirlikçe çykarjak gel. Ýöne deliller bolmasa bir etmeýär sulatlar gatarpen bol. Bir söýsen öde
Bu zatlar bilen bili oturuyor yurdun içinde de. Dine Şutaydaki 3 adam biliye galan bilen ok dele. Yurdun içinde de bilen bili oturuyor. Gidin soran şoň efirine oturanno bir tapary. Men dün bilene ýar şeýde oturdy. Ýanky aslam diýilýän. Bardım jalay diýilýänem aýagallygyny zyňy otur, padarkany, gallary otur. Menem aşakdan ýazdım. Jalay ýetdirsem köýdüň üstüne tant edýän sen diýdim. Çammy diýdim, habaryň barmy diýdim bolun. Sow odaklamasam goýda. Ve o günäsini ýuwmak üçin, bir gününki, iki gününki eden jenasyny ýuwmak üçin, awa gel ýaraşaly özümde dälim. Kim bilir triýeňmi, geraýynyň keypine gelip etdim onu, olan belli däl. Ýöne bir keypin aşagyny bolan şowun gelip ýanyna 4-5 tane sportsmen nemeleri bilen atlaryny näme şoň olanyň atlary bar. Şah Muhammed 007-0000. Sen gol düşünüyorsun uje hemme dady. Owda nomerin var. TikTokerlar. Şammy. Sen uje kurçakda Şammy. Katarkym sen kurçagy yaman eret ýyllyň. Yaman erbet kurçagy ýyllyň Şammy sen. Habarlaşmaýan men sana galan zatlarym aýdyp bereýin. Habarlaşay. TikTokerlar, sizleri maňa kanala ceza oýnaýdyran TikTokerlar. Sizleri ine şunda satın aladylar, iyi istediğini ederler bilesizlermi? Türkmenistanda oynaşınak oyunu sizlere etmeňler. Özüňizi sattırmaňlar şonaka adamlara. Sizleri satın aladylar, istediğini edediler. A vdruk enen çıktı, enen hem tutup iyi başladılar o. Потому что bilediler, bulara karşı hiç kanaka zakon işlemedi. Zakon yok zaten, zakon şolar. Düşünesizler mi? Oynamaňlar, oynasaňyzlar hem шонака адамлара, бля, я вас очень прошу. Не продавайте свою душу, блядь. Не продавайте, блядь, себя, я его душу топтал. Köleyiz şutayda bir yazıptırına yayına çoğutur İslam'ın gözünün üstü göp ünserlikleri görayın diye. Ve şunu mengleş bir giden zatlar ortodok ha. Ne için açık geyittir, saçat yerilen düşünüklü video ettir, açık geyittir. Ne için vatandaşlar? Yani sinyak gizlenen ne yapışını urulunu yadını salın yaşlığını dey. Urulsanız, uruşsanız, bir yerde sinyak olsanız açık geyil ya bu işini. Ve şunu mengleş zatların üstünü Golya oları düşünýär, olar ýurdun içinde ýaşaýar. Olar ýurdun içinde bolma öz hakkynam gözläp bilmejek derejede belki. Ýöne men arkadaly serdarymyz diýenler, götürýänler sizleri düşünenmek. Näme üçin şol olanlaryň prokuratura, polisiýa baranlygynyň hakyny alyp bilenoklar. Talep edenlerinde şolar dik gelmäň, oşulardan dagdy boldy, oşulara biziň güýjümiz ýetene o diýe. Näme üçin diýär? Näme üçin şoňa Действительно, Hocaoğlu ikinci prezident mi Türkmenistan'da? Upravcılan, şu vakit arkadaş şehirinin hekimi. Yurtta ikinci prezident mi? Serdar'dan hem yukarıda mı olur? Serdar'ın çağaları medyanerler şu vakit Hocaoğlu'nun çağalarının edyan rahatları bol şey alıyor. Ve benim düşünmeyen rahatım ne için bunlar şu vakit inkar ettiler. Kendi gürletlerim ölmediler o arada. Assalamu alaikum. Nuran alışık talip. Omi adayla zanga samı. O sen ne halis? Halis tuğlemen emi yiyen sen o ayt da bizim yerle yüzünde futbolunu top yalok tıra. Arami yanam. İçi. Bolya deret. Duram men neme bozmaň burada ay men neme geldim. Näme dilen tek nam yerine geldim. Gözüm bilen gördüm bunu uranda sen samya gurup duran nam ne şoň ýazat diýe. Yok gözüm bilen göremok yok. Gözüm bilen görmek üçin Türkmenistan'da bolmaly men. Sam men abel urlanyny ya urlup saçyny sıyırlanyny ananam o ya ne. Ay bu ebe oyna bile Oyna bile bolu bilmedi desemi. Şammy maňa jaň et. Sen habarlaşmayan bilen Şammy. Giç olmak ha. Men sana soňra aýdym. Lakazat gerek mi sana lakazat etjek? Ne maskarasılıktan geçip var ya tabii var. Yok bilesem ben bir zada düşünemiyorum. Girediler, sırası girdiler yeter birinci açacak zadı yurdumuz asuda, asmanımız asuda, arkada şohrat, gül yal yurdumuz var, sizler dönük. И ondan son короче özünkini aytmaya başladılar. Чего делаете? Или же сразу kaçıp gidenler kaldı işte, понимаешь? Нахуй да, ноги. Моя karangları. Bizler hak talep eden adamlar.
Bizler şuna kazat bolmasını ömleyen adamlar. Nima aytdik? Nuray happesangiz giving day bro. Ya o duşu taptal bara. Что за люди вы такие? Kimden çıkmadan gavul ya. Kaldı şakara yan girdi. İnanamok dedi. Окей, давай обсудим. Нет, нахуй. Подумал, да, сперва какой-то диалог гермен dedi. Опа, и последствияны подумал, да, и ноги, короче, халыш. А bu Süleyman Çişik еще он пожалеет об этом. То, что он сюиб гитты. Послушай, браток, я одну вещь тебе хочу объяснить. Можно понять их всех, брат. Это кормушка их, они питаются, понимаешь? Сейчас их çörüğüne kesilýärler, bir giden adam bilýärmi? PK, MK, häzir bir üstü açylsa bilýärmi? Hiç kim PK atmaýasaň gymmat, häzir üstü ýapylýar bolar. Onun üçin sizler oklar çörüğüne kesilmeni. Ýöne biz PK'ya karşı değil. Biz PK'ya karşı değil. Biz diňe Türkmenistanyň her bir raýatynyň hak we hukugyny gorulmagyny isleýär. Kanun esasında hiç kim edin etmesin. Birine karşı fiziki güýjlanyp edenetlik bolmasın diýip İslamda okşadatlarım bolmagyny. Şonuň üçin biz şonuň öňüni almak üçin, inkisaplar bolmagy üçin şoňa göre çäre gördürjek bolýar. Yani inanın maňa. Yok, bizlerin enemiz Vinovat emes. Çünkü bilýänler yani faktlarımız bolmasa elimizde kaza etse bolmasa olur yani gürlemeýär. O gatar kym bolun o. Başka bir zat var bu taýda bilýärmi näme? Arkadaş şäherini iň görüllüli şäher diýip pasaklaýarlar. Dogrymy şo taý her bir iş ýeri saýlap seçip alýarlar. Ve şo şäheriň hekimi yani hoca oğlun oğlu edýär bu zatlar. Beýneniňizde ýerine seret yani nähilek 200'lük var bu taýda. Iň görüllüli şäheriň iň görüllüli hekiminiň oğlu ýanky ýaly bir öýüne baryp saçyny terip gaýdýan ýaly işler edýär. Şimdi siz gözüňizde getirip görüň ýurdun içinden aýdy diýen zatlaryň ne derece ýalňyşdygyny, ne derece tersine barýanlygyny, dik başlak öwrülüni, garan agadenliklerini, garedenliklerini serip görüň watandaşlar. Hoca oğlum şu şäherin hekiminiň oğlu şular ýazat edermi? Normal adam mı? İkmeye watandaşlar. Her bir enata öz çağatyny aldy kende terbiýe berýär. Biz bilim gözünde adam bir yurt tanıya, dünya tanıya, bir belli bir derecede şuratlardan çıkma derler. Oğlum beydim deyip düşünür yani olmalı la. Demek düşünür yani değer olmalı ki ol altın caddenin başlığına da yani hoca oğlu Şam'da dağı ve tanışlarını koyup diyor diye içeri işlerine de bir giden yerler böyle adamlarını koyup ikinci prezident hatta ne emrettirler bilen beylik yegenlere Hacı onun Kemal Şam'ı beylik Şam'da dağı bulur ne mi diyemşin bilen mi? Ey yurt dine sizinki değil o. Yurt bizim kim diyemşin? Öğrenin vatandaşlar. Yani yurt dine siz iyimel mi o? Bizim iyice o diyemşin. Halk bize yok mu? Bize hissat yok mu? Bize yapışlı vatandaşlara. Bize yesemez mi? Kemik. Sünk bere bize, sünk. Yine formatlı vatandaşlar. Yine bu çiz realность. Düşüneslem. Yine şunu dedik. Yine şunu dedik. Распределять edipler. Какой-то klanlar, simyalar. Sizler yürüverinler Turçada. Bizler yürüveremiz Turçada. O Türkmenistan'da beçelerimiz koyup baka varamız şöyle 10 yıla 15 yıla конечно hiç kim sizi kovan yok sizler özleriniz geldinizler aydadılar ben öz jılanyan bilen geldim ana şunda bola vara devam ededi men şu taýda men kanastana bu şey yediliklerin bir aman go oryanlar yedilik account men şu taýda bir saat diýjek bolanda hoja gola kim raýondaky tanýandan hoja gola gece yarım gece maşini gel alıp giden vaktların günlerine. Bilen şolary? Balkanlyk gize. Balkanlyk çıkarma. Hoca oğlu başka bir işemeden vatandaşlar. Seyredin meni ettirip bırakmayın. Sen öyle ağası tanır verdi mi? Şolum narkotikatlara medyavan bunun has aylığın has utoncu. Yürünü yere doğru. Çaklarda edip vereyim mi adamlar? Oğlum o tema girme fakat o tema girme sen. Hal onunla Mutbol ya ben. O tema hal açma sen. Onunla beterler. Bolya duraysana bir mutlu. Gedek veraysana o özüm bilerine aytmal yani. Feredin vatandaşlar. Yankı hoca oğlu değil yani.
Käbir gyzlary Gurban Gulyň oňuna taýynlap bir tan tabletka bar diýe, onu içen şonu içirýärler, şo gyzy bolýar, hiç zat ýadyna düşenok diýe, özünem bilen ok diýe. Ölüm bilen diriň arasynda bir biologiýasy bolýar diýe. Düşünýäňiz? Ýöne absolutna näme bolany bilen ok diýe. Şolar ýazar. İşlen yok mu olur? Şu adalatsızlıkman iş veraydın ay bir munday var. Şular ýaly tabletkasyn berip, Gurban Gula taýynlap berip, şular ýaly işler eden hoja boly. Upravjalam we bir giden adreslerim bar menne. Haýty, Oğuzkant atelyň ýanynaky ýerde, bir ýerde, ýene bir ýerde, terw maý açylmakay başga bir ýerde, bular şunýalyk edýänje kep çağaşlaryny, käbir gyzlaryny Cemal Saparova gytap berýär. Bularam şo gyzy gelen gyzy tabletka berip Gurban Gula hödürleýärler diýe. Ýene gelen derejemiz. Ve öňe çykan bolup, akylly sıran bolup, awa spektakl oynamaň bize. Sizin hakikatyňyz belli. Sizin hakikatyňyz belli. Bize ýurda hökümete ýakyn çeşmelerden gelen informasiýalar. Gurban Guly. Gatar kayn bol bulatlardan. Nur ağa, ödem doğru zatlar. Ödem aýtsana şo zatlary. Meselem prezidentiň bar gorlaýyna karşı öňüne çykýan gyýlara çenni güller zat eltýän gyýlara çenni hemmesini şol analiz alyp bu zatlaryny barlap Jenskidan zatda näme üçin şol barlaýandyr aýtýaňyz? Şu sorag bar ýüze çykýar da, sonra hemme şo gyýlar näme öňüne çykýan gyýlar, odan gyýlardan taýlap şolar näme üçin ýokary kujaýlaryny Mazok alýarlar, zat alýarlar şolardan. Näme üçin alýarlar? Şonu jogam berip bilersiňizmi? Ýokary kujaýlaryny esasanam Medeniýet ministrliginde şol tans krujoklary, zatlary gatnaýan gyzlaryny gaterwet, kontrolluga alyň enatalar. Gaterwet. Başyna gelip beren zatlaryň köpsüniň gözleriň bilen oktaja, men size aýdaýyn. Şoň üçin gaterwet şu tans krujok diýilýän zada bar, Cemal Saparovanyň tans ansambly bar, krujok. Nira barsaň prezidentiň oňuna tans edip beren gyzlar. Bular durşuny bir maskaraçylygyň bir görnüşi. Kime halka ýalan sözleýärler, ine Gülýaly ýurdumyzda tans edip begen beren ýalan edip, biram şolary asnawyny Cemal Saparovna şolaryň içinde bir kysany waka mundan 2 ýyl öň çykdy. Mardan bir ýyleşimiz şu zatlary aýtjak bolanyny Cemal Saparowyň tak mesele yetişmeserekden men tanaň ok näýle adamdymy diýip ugrajady dumdyran. Aýdyň dara şunu al bir adam görüp otur. Näme üçin aýdyňdy? Şolar ýazatlar, wakalar öz çağıňyzdan, ýeňiňizden geçen şondan soň dumy oturjakmysyňyz? Özüňiz aýdyňdy, özüňiz gorýaňyz, özüňiz gizleýäňiz. Özüňiz günäkär watandaşlar. Başyňyzdan geçýär aýdyňyz. Saparova da ady. Cemal Saparov. Cemal Saparov'u makaranlar ben bir rolik ettim. O nerede o yalakalanan yerine o prem по самые помидоры onu komentir ettim. Şu yanda bir komentarya var bilesem mi? Uzun tekst. Şu yanda bilesem nime yazıklı. Ben onu yadından çıkaram yok. Atmetka aldım. O şu yandaki kız beçeleri satıyken Turciya'ya getirip ya başka bir yere çıkanda ködürleyken bizlerin kızları, bizlerin yaş kızlarımızı şu aydışınktek ministerler, kette işgerlerin tekine sokup yüreyen adamların o adamam demeyin mi ona Cemal Saparova'na? Muhakaranlara, hormatlı vatandaşlar, neужели bizler de такой степени de слабы болдuk, что bizler öz yaşlarımıza hiç bilemiz yok. Real hallik bir account var, yine 23. account, yine bulam şolardan. Yine 23, 29, 31, 33, yine ahal 33. uruvundaki account. Şunun hemmeti şuları şu arkadan pulunu oturan nirden gadan yani belli olmadı karamzadalar şular. Bak nirden halkın pulunu yiyorlar şular. Oğru şular men size aýdaýyn. Günümel manida oğru halkın pulunu oğurlaýarlar. Suudam edip bilmezler nirden gadan yanlıklarını. Men var şu hududu kerhanam olup $1.000.000 kazansamam da TikTok'a girip $70.000, $100.000 soğuk oklamayanay. Men $5.000.000 kazansamam da men gidip TikTok diýen da gidip $70.000, $100.000 soğuk oklamayan men.
Hiç bir telekeçem oklamaya. Telekeçilik bilen salgıdın töläp, iş ýeriniň hakyn töläp, pul gazanýan adam bular ýarak geldi şonu etmeýän adamlar. Bular haramdan gazanan pullaryny niras owjaklaryny bilen oklar. Pullar çoğup ýatýar çünkü. Niras owjaklaryny bilen oklar. Dünýäniň keýpi gutordy. Şammy. Ha bu arada beýlik yegenler hiç ýylek daşarurda çykyp bilmese de Hocaoğlu'nun çağaları bir gün İspanya'da, bir gün İtalya'da, häzirem Ýewropada gedelen jedip gör bilýän vatandaşlar şonu. Häzirem Ýewropada edir şuň kun, Ýewropada gedelen jedip gör. Ve sizler pasporda o bilen ýoklar. Teredin Türkmenistanyň prezidenti Wagty Gurbanuly Berdimuhammedow Ýewropadan yaklaşık 30 milyon dolara yakın pul kredi alýar. 30 milyon dolar ve olur kredit berenine bitin 200'lük eurolar var şu tayda. 200'lük bitin eurolar. Bular nagtda ulunlanok. Şu tayda 200 eurodan gitdiýäňä bir ýerik barýaňa hiç kim çalışanok şu 200'lük eurolary. Köplönçe 50'lik aňar iste 100'lük. Şondan aňarsy 200'lügi köp maýyna barýaňyň alanok. Nagtda kan ulunlanok. Ol banklar arasında, döwletler arasında kreditlerde, algı vergilerde berilýän, ulanýan pul 200'lükler ýa-ni Hocaoğlu'nun elinden, çağalarından çıkıp otuyor. Ona näme diýjegini şo pullar? 200'lük eurolar Hocaoğlu'nun çağalarından çıkıp otuyor. Kredi alıp näme soğup ýörler o bular kredi alan pullaryny. Dur sen aslanlar momentini unuttuk. 30 milyar 500'lük eurodan 30 milyar. 30 milyar mı? Milyonum değil mi ya? Yo 30 milyar 500'lük eurodan. Ya. Milyar, milyon emas. Hay. Milyar mı, milyon mu? Tabii. Ha? Milyar. mı? Eşittin mi? Näme diýär? Yok. Eşitdilmi bir de sesler eşitdilmi? Çala birzat İslam'ı dedi. Delili goýmasak. Şamycan. Andışdy gerek şo saçyny sıyırjakdy we senin goşulmadyň dor däme Şamycan. Çık sen bana gowy giç bolmak şammy. Şammunya, şampuň. Karanglar, bir sekund alıp, sizler hormatly vatandaş, aslanly momenti şunun içinde, kaçan şu zat aydıldı, понимаете, yani pul veren adamları var yuguruk efire prosto daldılar balıkta. Efiri gördüğünüzler 600 adama çıktı. Hormatly vatandaşlar, siz düşünüyorsunuz, bize yılanın kuyruğuna bastık o. Bolu tranzatları karanglar o. Bir yandan o çiğşik в жизни bizlerin efirden ne tolyalar da uğurlar. Bolmanam uğurlar. Потому что pul berediler, pul berediler. Şu dedi bizlerin efiri görmeye korkadır o adamlar. Hazır çıktılardan bir ayda tranzatlarına karanglar o. No, edinler, oyunu verinler. Продавайте себя нахушолара. Но нам наказатлары hem boladı. Это незаконно, это неправильно. Düşünesizler mi? Şuna karşı dur bilmek. Сука, yine, пожалуйста. Yine biri, davay, sen hem söyle. Sen hem söyle. Biz doğurduğunu tasdikleyen şeydi. Götü näme yalan olsa. Dislere ters işli oturan. Yalan olsa. Ters işli dislere. Götü işlerini şu taylanan bildir ya. Hakikat ortaya çıkan çok yerlerde. Näme olsun başka. Töhmet deyip bir tutnama delil çıkaran bolyn ondan soň görür. Çok yerlerde. Näme olsun başka. Töhmet deyip açık gepin var mı senin? Sen çıkaran bolyn ondan soň görür. Çok yerlerde. Ulan yanlan yapamıyor ya. Gördüňizler mi? Bir giden şoların zadı eskerleri gelgide oturan. Şo pullu adamların. Nim üçün bu zada aýtmaly emas? Men şona düşünemek. Yalan. Erde bir ýerden delili bilen çıkarsalar. Ya Süleyman Çiğşik götünden ork ya. Süleyman Çiğşik'in başka yerde kurulan cevaplara maho. Ayırsına hoş olaydı mı deyip arkadan aydımını ayır deyip tayyip gel tersini kurulanına seyretmen o adamlar. Prosto menader hemme da aydıp yüzüne vasıp oturacak gel bu tayda. Ol boynunu da almaya. Düşünýäňiz? Prosto gerek Süleyman. Bizlerin enemiz bir navat emas.
bu doğrunu aýdapmyz bizler. Sen bizler onaka zrya ettin sen. Zrya onaka zadivat edesler. Korka men bir zada düşünemiyorum da блядь, вот что за люди сляры, конченые, блядь, продаете, блядь, сука, и gelmem защищать edesleri. И edivem bilmişler. Sizler, блядь, hiç kanaka, блядь, zat bilen gelip bilmişler, argument bilen gelip bilmişler. Что за люди вы такие, o? Men näme üçin geleni görkezlenmi size yankı nemäniň näme üçin gelenligini görkezlenmi size? Size görkezlen vatandaşlar, bir mont kameramy açayın. Bir montçuk vatandaşlar, näme üçin Süleyman Çiğişik geldi dänim? Şunkun Jalay'ın hakkını gorayançy boldy. Şunkun Şammy'nyň arkasynda durýançy boldy vatandaşlar. Men onuň sebäbini size edip düşündirjekler. Vatandaşlar, bu onun Ben şurada abraşayın edin. Süleyman, sen kariyeran bitedi, dalba yok. Sen nime bilen uğraşıp birepsen? Dalba yok, sen bize bilen uğraşma o. Yaşı versen, içine hem sapok, edever Более, Алишер, его не трогай, брат, он просто... Dalba yok onu. Да, не трогай его, браток, он безобидный человек, ты на него не обращай внимания, брат, он... Не надо, это пацан, он ни при чем его. Dalba yok, bile. Men size bir sanak video görkezjek. Olum yankı Jalay'ın yanka bloklap duran nemelerini köpüňi görensiňizdirlay. Bir munçuk şu videonu men kime uğratdymay? Skaça dedi ben bolana oken aljagam bolmadym ýöne. Talip kara, İslam geldi bile. Şonun kipişi bile, şonun bazarı ama ona adekvatny skazal. Rебята, не трогайте meni değmeňle, mana değmeňle, men işiniz bolmasın yiğitler dedi. Всё. Понимаешь? Этот долбоёб пришёл, блядь, шут ебаный, блядь, клоун, блядь. Да. TikTok'umda paylaşılan zat bunu da görünmeli ama yo. Bunu da görünmeli. Öz ekranında görkezi bile sen Nuri. Görkezecek zaten. Bu telefonla da men şu an bu telefondan görkezecek bolýanna bolyn. Menem efirde oturna şu an. Maňa uğradym sana käbirleňide uğratdym. Meniň moderatorlarym, meniň näme grupdaşlarym. Maňa dünüň Jalay'ın oklap oturan sowatlar var ýa Süleyman Çiğişik'e video uğratdym. Talip sana da uğratdym däme uğratsana maňa şonu liçkama. Näme video ram? Süleyman Çiğişik'in ine taptım sana da uğradypdyr nekenim. Ine. Amma o $5,000 nomerini bilýändirin Şamyjan. Seredin Jalay diýip bolşuna seret. Seredin vatandaşlar. Jalay! Katta ekran alsan ya. Katta ekran alsan ya. Vatandaşlar söyledim 150 280 2492 285 min sowa doklap bilýärler.
285.000 jetonun näçe pula durýanyny gidinde Google'dan öwrenin. TikTok'da 285.000 jeton näçe pula durýar. Ondan Süleyman Çeşik gelip näme üçin onu tarapyn çalmasyn, arkasynda durmasyn, onu da düşünýär. Şammy nerdesin Şammy? Alo. Alo. Ya. Bay bo dol gidip durar o tayo. Hani 77'nin dinlerle. Bu öyle 77'ni. Ekranda uğurlasana Nuri. Selamun aleykümler. Arman gov musunuz? Gov mu adalanız? Bir-birden almalydın. Ay gelsin bari. Bari gelsin. Aydın Leon 77, 777. Siz kim bolorsunuz? Özünü tanıdık bilýäňiz mi? Ekranda uğurla brat. 9'a. Assalamu alaykum amayım. Salam. Arkadaşım Şükran. Nuri ekranda uğurlakan dostum. Arkadaşsız yaşam bile bol. Yok bile kvadratları önkeye getir bundan önki. Aha. Leon 777 aydıp bilecek bir adım var mı? Merhaba, nasılsın? Yani sebepte. Merhaba. Arkadaşsız yaşayış yok. Türkçe konuşabiliyor musunuz? Evet, Türkçe de biliyoruz. Evet. Ya ben sizi çok takip ediyorum ya. Her gün bakıyorum yani boş konuşuyorsunuz. Ben kendim Türkmenistan'da çalıştım. Bile sen de Türk mü diyeceksin özüne? Evet. Türkmen aksanı bilen Türkçe yapıp ödün Türk diyecek bolýan mı ya? Türk. Prikol şotirle ya. Prikol şotire bratok. Oy prikol şotirse. Leon. Başkaları amalalla. Ya sen pizde bol bile. Leon pizde bol bile. Mami. Münvere geçti aydıp be. Yok mu? Baronda. Gidiyor. Nuri ekran doğrulasana dostum, bu boşlukta duran katta ekran. Doğrula şu. Nura täze gücük aldım. Adyna näme boýdum bilýärmi? Yanlış doğru. Sen ödüm. Yanlış şo Alişer. Nura. Gowdur Alişer abi, gowdur ekran. Ha. Täze gücük aldım diýen adyna näme boýdum bilýärmi? Saatlik mi? Yok, Gurbik. Gurbik mi? Saatli alawaymyz diýer öňüm biri. Aytdylar ana saatli alaway bilen olmadylar kadamyz millilerimiz ir bilen seher bilen yürüyüşe çykdy diýip. Gurbik. Nuraga, men bilýärmi? Nuraga, men bir zada hayran. Ullakan adamlar, köçe çykýarlar, çağa çuğuly, birin saçyny syrip näme etýärler bular ham? Nuraga dinleýärmi? Kanun yok, yok, konstitusiýa yok, kazy yok, prokuror yok, baram bolsa olun köy lippe ýagam diýen. Çağa çuğuly. Sen aklına gowaglan Şammy, ýüregiň öza dedin ok. Merhemetiň bar ýöne näme üçin bulatdyr bolýar Şamyjan? Nuraga. Para üçün deydi, çöke başladı diýer, ama otumulatamaz. Bir sekund Nuri. 2 aydan sum jetonun 1360 dolar bola eken. Yan, конечно, ular sidik emçedi ondan soň. Yanki tek o Süleyman Çeşikdi mi? Sidik boka midiler ona kapılar. 1360 dolar bir gecede uçurup koyuyorlar. Çünkü olaryň durmuşlary, çıkarny durmuşlary we vatandaşlar. Bir gecede daşarutda bolýan gasinstalarynyň bakaty $1,000,000. Näme üçin $1,000,000? Bir gece gasinstalaryň bolman ekenim diýär. Nuraga. Ha. Ребята, чиrt oturan bolsa çırtmama, пожалуйста. Ona cevap berjek, bir soru berjek. Aha. Yo, cevap berjek, bolsaň berjek. Bir soru hani näme normal soru däldiňe ýemme angotyr bolýar. Milyon sanak sorumuz var gurban gula bolýan şolaryň beren ok.
Geçen erkek olsa beray sonra o. Dur bersin de Nuri. Ber soran buyur. Yok hep bilýän mi diyecek mi? Näme diyecek dost? Ýöne geçen erkek olsa beray sonra o. No davay. Ha? Bir Davay. ay bu sorulara karşı sündürmem sana. Götüňe tık bardın mı? Ay gene normalda sorulmaz gene. Näme şol? Bulu boy mu sen? Näme sen bäri gelip ya transgender mi sen? Nälik orientasiýaň näme sen? Pitushina roja. Pitushina roja. Şu zat edopslar, şu zat edopslar bizer nabarot halk bara görü oturan i ubijdatsiyada oturan. To što bizeriň aýda oturan zatlarymız Nuru bilen Talybyň iminni da aýda oturan zatlar. Näme diýen? Это факт. Virusly döllen olanmy? Доказывайте. Doğru. Батты, задела их за живое, братан. Götü bir şey var. За живое взяла, бля. Virüs açıldı. 3 minutun içinde $1,300 taşladı. Götü açıldı. Berde adamlar 1 ay 2 ay işlepdi o pulav. Salam goýmaýarlar mı? Salam. Var ýanam geçýän ami. Mana görýärmi? Şoň ýaly. Yankam ejeti gün tägden neme dipdir galypdyr yanky. Devamı var abi. Gel oturttular. Davay. Kim gelse wara men arhiwatça ýerine gahyrym etdirmäňe ýene bir jadan gelip söwse arhiwatçylar ýani ýaman ret bolar. Assalamu alaykum. Urana efire. Bilýärsiz ýani men Badyr elimde o. Ýani söwmäňe men ýerini işletdirmäň men häzir çykarsam. Bilýärem bolýan. Söwjek bolsaňyz salamlaşman gelin Salam zada. Allah'ın salamı berip son. Selam aleyküm deyip götüne siktirdin sen. Barano aklı pes dalba yoklar. Ay bolya olur lenden olmaly. Yüzü belli del, adı belli del. Montana hoş geldin. Tamadan nereye gideceksin? Evet. Neme interneti tekrar bildir ya. Bolya. Kemal hoş geldin Kemal. Türkmenistan'dan geri bilen yok naverinde. Bize de söymeye girecek bolu tuttular. İnternet bes. Men bir daha da düşünüm Oktaray. Fakt ortada. Eğer bir yalan söyleyenim olsa şolun özlerini çağıryanız, prokuratura çağırılıptırmay, çağırılmandırmay, ondan son şolları gorkmancık aytçıgıyım diyen, bak gorkmancık ayt hemmedadi. Sana hiç kim barmağa batırıp bilmez, ayt yönü diymeli. Bir söz diymeli şonu. Çağır yandanim, yani İslam'ı çağır yandanim, aytçıyım şu saat başından geçti mi geçmedi mi? Seni üyünü vurdular mı vurmadılar mı? Aytçıyım yani korkma. Gatar kayın vurluğunun sana bir varman derse men nuadırın arkanda, men falan vazifede işleyen, bana şunu hormatlı arkadaşımız seyret meselen çözdüyüp beni vazifelendirdi ve men şu meselen çözme için geldim. Aytçıyım hemmedad ayt diye olun sayraya hemmedad. Prosto var. Aslında var Nuraga aslında var Şam'ın yüreği ağıran roşoda attırı bol geçen vakalar yüreği ağıran bolmalı şu. Öyle prosto ol antiçenler birle men şunu taşını sirecek tip yoksa beytmeler o da attır. Antiçenler olsa başka da yoktur am şu tayı. Tarafta prensip gidiş yerler o sen utsongum sen utullunga rovna cevap ettirilmedin ha diye on men şun ettirýän nip anardan prensip tutup gaýdýadanym bir gecäň içinde, bir sagatyň içinde bir giden kanun podýadanym öýüne girip urup gözünem sinýag var ýöne tanal kabullen ýapyp otur, sözüne de saçdyr. Gelber kaninim diýip gözüni gowy ýakyndan seretsin eger bilinki dogry dä bolsa o bolýa saçgan özüň tiripsiň. Gözüň bu taýyny diýip soraw bersin. Yani şu zatları üstüne açıp bilýär. Yeter ki islen. Yeter ki şu zady çäresin görmek islen. Yeter ki hoca ulun oğlu Şammaýynyň edip gören zatlaryny bilmek islen. Yok islen ýokmy? Ay hova bulutlu diýip bolýar, daşary şemal diýip bolýar, gün çykyp dur. Hemme zady bahan edip bolýar. Hemme zady. Yalan diýip bolýar. Eýle diýip beýle. Şammy, İsmail men nomerimi çenne bilýändir. İsmailden sonra
habarlaş şammy giç olmaka. Soň giç olu. Allah'ın birliğinden yamursan videoň badır şammy. Eger yalan olsa bir de nädip gelýär bu maglumatlar vatandaşlar yalan olsa bir de nädip gelýär bir de yalan maglumat gelen o wagtdan. Yalan maglumat çok bolýanlar ama ýöne Assalamu alaykumlar. Gowum ýagdaýlaryňyz atýarsyň salam. Salam, hoş geldin. Bira tokbar gollaýan men siziň baryňyzy. Ýöne siziň mara ijiňiz sıkyn bolýam hoýulur. Yine biletkeli dostum. Sen kinem düşündünmü? Dur bir sekund. Sizler nime kaldırdı da yaman. Bir sekund. Sen götüne girecek bolursam, yani pul ber oturan ya şu sizler tanamıydı yiğitler. Sizler просто позорите всё. Что вы делаете? Girdin söydün, yüzün yapık, adın bellemez. Men tindecek mi? Men sen üçün yine şuna söydüm. Avray bilesler mi? Долбоёбы. Что вы делаете? Sizler еще раз подтверждаете, что bu zadın bolanlığını. Bu meni hem hüveslendir oturan. Veslem şu zada suku dişimle yapışıp ena şu zada dakazat etmeye kılınız. Bir hoca oğullar, mukara yankılar gelip şagallar. Mukara hoca oğlu Şammy ağam inaferet barkı kaydındır. Maňa pul bergin, Şammy menge oğlum açgın. Şammy ertir kun kösensem gördün ayağın hasret ağam za pitemedindir. Na men dik kaydındır men sen gollandır. Deyip gelip şolun gücüklüğünü uğradık ki diyen almayı bir tane gamcıklarım gelip ne Şammy değil yani oyunu şu mu ne mesela belli değil. Uton o ayal maşkala olup gelip şon gün oturyan olsan Şammy'nin oyunu olup veren olsan uton. Haramladı. Tağam şu haramladı ama sebepli de yurtşuğuna şeydi saklanıp durlay. Şu adamlar olsa namaz hon hayır sevap edip veren adamlar olsa pulkeyan olsa gör otursunuz da suutnama gerek mi? Gerek mi suutnama? A gidin barın pek ayarışlarına calay deyip kıyır oturanlar gördünüz mü şonu? Şopurları alıp garip pukara sadaka verip bolyaka koyun etin paylap bolyaka bir giden garip hocalıkları pul verip kömek edip bilyaka ne için gelip şutayda öz şagal mesleklerine diyorlar çünkü olur o öz aralarını paşırdama için gerek bazar gördün mü men pulduğunuşum gördün mü men yar pulduğunuşum bular pulu avraydı pasaplayalar bulon avraylar pullu yani pulun mı demek avrayın mı diyelim panyata var Türkmenistan'da haramdan gazanan pullarını avraydı pasaplayalar biz size bir daha size oğru deyip pasaplayar halkın hakkını iyi oturan oğrular diyez biz size hakikattanım oğrusunuz şu nemedeki bazardaki bir baklacanı oğurlan oğrum sizden daha böyle namuslu oğru çünkü ol gününü çoğunlukla karnını doyurma için oğurlayar siz meslekten uğurlayanız. Bana karanlar, hormatly vatandaşlar, yankı $1300. Çünkü Turçada yayın açıp pul soru tuttulara balinoylarımız. Bilet bular, bana karanlar, bular bile keyfine pul zınıp yüreptiler o. Bular prosto bilesler mi? Bular hani pulun içinde yüzü yüreptiler. Sizler tuvalet çislep yüreptiler Turçada. Allah tuttular. Mangayla her biraz nurun ayda oturan zadı yaman ağır oturan. Manga karanga bunu bir seryoza almalı. Bunu iki tek o saçını sıyırıptır. O bular bilesler murst ayda oturandırlar anırdan durup merin itim ezme bunu ataman ova calayam dedi. İsterse ova sıçıp bokunu yediremem dedi. Panimayeti. İslerin pulunuz ayda oturan. Zerin halkın pulunu ayda oturttular bular. Düşünesler? Блядь, неужто şu zat ne задевает ey? Halka pul versen halk semre ya di mesulya di bulor ne medyan ni bulor ha kurwan uluyun hoca uluyun doğan kardeşlerinin çağalarının edip veren zatları demek ol meslekte ala yine şu suutnama değil mi? Meslekten gelip hemen pul dünyalar hemen gelip o birinin önüne girip birini tutup saçını sıyırıp bilecek derecede kanun koyup biliyorlar. Bu meslekte ala halk vatandaşlar size ne diyorlar men size aydayn mi? Ben efirlim diskusya kan edem son yadıma düşenler de
halk diye, pullanırsan diye, pul kazansa diye, halk diye, mesulya diye, halk diye, son diye, maşini üstüne sürüp başlaya diye, organla diyenler düşüyor. Halka diye, birazcık pul düştü diye, mesulyalarda birbirinin üstünden sürüyorlar. Birden bir kanunsuzluklar ediyorlar, şoň üçin halk ağaç olmalı diye. Hasaplayalar. Yöne bulun özleri seret, nähil mesul ediyorlar, görýäňizmi? Doğru aydan Nura öňürek geldi şol adam, öňürek geldi şoňa aldyydym men bardım. Çoğunluğdaki daçalarına, bu galkınış zamanındaki o daçalarına nähil mesullar ediyorlar bular? Gıyır getirmek mi, yene vör mi? Koydular videolarını bir giden. O 7. Malyan yanına Üyva, Eba Bekir o tay gıyır getirip mesul ediyorlar. Bular mesul kasaplanın o ya. Bular mesul değerler, bular ki bolmalı zat. Halka edek gelin olun. Yağı oçuru durmalı, unu oçuru durmalı, küsenmeli, daşar orada işe gitmeli, maşkalasından ayrılmalı, çağasından ayrılmalı, ayrıçılık çekmeli halkın kıyı. Halka edek gelse bir hocalıktan iyirlen örüp akşam sotaydan yatmalam değil halk şolar yalak kıyınından geçmeli. Tidlerim şağıl mesleğini edip İspanyalarda, İtalyalarda, Fransalarda neyme Zilli diye marka durşunu komplekt bir magazini yer çıkýanyz $200,000 suda edýäňiz. Diňe özlerini işgalýarlar. $100,000, $200,000. Racharelli'ye, näme diye bir giden gymmat markalar var vatandaşlar. Şolardan işikler alýarlar. Daşy Hocagulyň üstündäki ýöne paltojuň ýekejesiniň bahasy $35,000 vatandaşlar. $35,000 palto giýýärler. Ve siz $35,000 olara kazanmak için ömrümüzün sonuna çennem %90'ımız görüyoruz. %90'ımız $35,000 bir arada da görüyoruz. Olur upulu palto yiyorlar ya da kostüm yiyorlar. Karanlar Şeydip duran $1 milyon saatler bile tuğruta düşüp anarbaş Ferrari minip daşar rutlara geliyorlar ha. Daşar rutlarda şuların öz maşinleri var. Arenda da minen oklar. Arenda alacağım olan oklar maşin satmak görüyorlar. Ferrari mi, Lamborghini mi, anarbaş, Porsche mi, anarbaş maşinler satın alıp görüyorlar gelişine. Arenda sizler bir yerde beçeňizden ayrı kalan vaktiniz, ular sagat, takoy sagatlar takotuplar. Bu sagada bitte zdanya kurup bolady, bileslermi? Uların maşynına bitte dvor kurup bolady, bir 4 domlu, bileslermi? Işo çağalar bağı bilen, bileslermi? Sizler şu yerde azap görüp biren vaktlarınız. Oyam kirne. Nime üçin bize şu sprawiedliwosti düzedi bilimiz ey? He? Nime üçin bize şunu aytmalı emez bilet, hemen düşünemiyor. Görünler hakkında adamlar girip sögüp çıkıyor dostlar. Kandı saldırıya geçi oturttular o. Doğrunu örtmek için edottular bunu. Bular yaşa bir hepler. Esler vyjyvat edip bir hepsler. Işo plus simen. Mediyat, Şah Muhammed Fadiyat mesela, Osman Muhammed Fadiyat mesela, Kemal Recep Fadiyat mesela. Mesela şahsiyet bilen mi ya, hakimiyet bilen mi? Hemmesi var, näme şular dämi prokuratura buyruk berip onu eýit, bunu beýt diýip berenler. Bular hakimiyet. Yo, oňmuň aç galmana sebäp ondan şunu edýän zady şu şunça adamyň ulan temasna degişlerler. Şunça adamyň aç galmana sebäp bolmaýan bolsa, onu Türkmen halkyna laýyk diýjek bolýanmy şu bolup berenler. Yo, laýyk da aşyk ýatyra laýykdan öňürtü mysal üçin şu aýlyň pes bolmagyny daşa ýurda gitmegine sebäp bolýanlarda, ama esasy mesele bulardan öňürtü. Yok bir sekund. Eğer de ulara kanun işlemesi. Значит kim ular? Makara kanundan üst bol oturan bolsa, eğer de polis işçileri onu alıp bilmese. Yurdun hemme kişi kanunlu işleýär, mysal bilje yurdun wamy dünýäň hemme. Подожди, а у шахсiyet kim вообще, чтобы onu hökmet işçileri, polis işgeri çere görübüldü. Kim bolmalı? Yo, bir mont Alişer on ýyl sonra sonra sen näme daşarurtdaky bolýan ýa-da bolmaýan zatlar bular apravdat etmelmi? Şular aklamalymy?
Dünyanın yeryüzünde gelýän kanun şolla hemme ýurtlarda maňa bir ýurt mysal berdi 100 ýyl taryhy bar. Hemme ýerde kanun işläş ýurtda diýip bilen ýurduňyz bar. Gerçi Allah'ınca da işliyor. Baran Amerika. Amerika bolan oga. Ne? Kanun işlän. Oga sen Allah'ınca ýaşaýan bolsa. Dünyanın hem yerine şey diýerlermi? Eýne onu hem üçin onu Daniýada bir deputat, Daniýaly bir deputat Şweçya geçip oturka ýolda gaýtaklya. Araňy ýyselýär bolun şu deputat işinden gidýärler ýa. Deputatyň öldü gidýär adam. Ay bizde de gidýär, men nakmasam volt bolýar. Otursen, ne şeyil bäri. Olastı. O näme üçin giden onu? Kim giden o? Hocaoğlu arkadaş ayarın. Tamam, o menen o. Tamam, o. Nimenin temasını bar olsa ne? Nimenin temasını zaten düşünmeyecek bolsa, o stresli вопрос berende atwiçe edip bilmeyecek bolsa, nimenin gününe dopsan? Şahsiyet barda, urlaşıp ellet kellädi. Agyrda otursa. А şu şahsiyet mesela aydotma, неприкосновенный. Кто он такой? Koyan barda urlaşmalamay. Şolar karşı aydotma sen bilmiyor. Sen fikir çeksen ya. Şugun pek ağzına oturan $1.300. Oya kork. Aç koyan kim ha? Ben sen aydan sen korus. Kim öğretti? Onu kim etki oynayana edip Aynı plan nizeme günäsin götürdüň da bir görgüliňe töhmet atdyň. Molya da ýene şonu tapman mukadiyen mene ýüşüp ondan bundan massa sonra birinji düzeltmeli şoda daşyna akran gelmegine sebäp döretmeli. Temada uzaklaştırıpsan sen bratan. Men böyle oturtma senin hazır biletseýliňe ýa atwiçaýy görüp. Yo, sen artyň gurlaşlar awam gün uzaga ertirmiz da bir günmiz da günne senen temette sakla bilen temaňy. Şurada oturanlar şu kızıklı şu adamlara. Именно şu tema, понимаешь? И давай şunun üstünü sen что предлагаешь bizlere? Aytmalım bu zadı. To что ular aydın o ýöne oň üçin bilýän bunça adamyň bir şahsiýeti popular neden okmay halkyň gözünde gahrman edip goýup oturýar. Vatan tanasınlar, bilsinler. Halk tanasın adı, familiýasyny, düşünün edip ýüreýän işini. Halk bilmedi bunu. Понимаешь? Вот sen bize razı açacak olursan etme. Neye bratan? Это наоборот работает. Düşündün? Yo, sen diýen ara şeyle. Olya şu halk şoňa hiç kim müsaade edip bilen ok. Biderek götüňiz nemede oturmaň eden ne diýen ýalakda bizning adamlar arda ýazman. Orkordadyr sen beýsen prokuratura diňlän ok, polisiýa diňlän ok diýsen onuň ay ajyn huy diňlän ok aýdyp halk naçar adam arda ýazmazda onuň. Bilesenmi? O canından doyan adama karşı gelen yok. Düşündün? Düşündün mü? Ama maňa kara. Bize aýdy bilemisiz adı? Çünkü bize yüzlerini bilediler. Bize yüzlensinler. İnan oraya yüzlensin. Çöden meselen var. Sualda çendi. Alişer, sen çöden meselen var. Şaýtana yüzlenip. Bir ýylyň meselen. Maňa kara şunu halı bize bara. Просто расследование edemiz yok. Eğer de расследование edip çıkarsak inan bana gördün geple oturanımızda, ayda oturanımızda, Komintир'de oturanda neçe adam geldi gitti. Значит, сука, блядь, geri oturan bir yerlerine düşünesen за живое взяли. Понимаешь? Это так работает, оно работает, как ты видишь. Düşündün? Не надо нас учить, что делать. Düşündün? Var mı senin kommentariyan şu bu oturazada? Ayda otuyorsun ha sen. Men üstüme ayda otuyorsun ha. Bile sen, men pro Ivana, sen pro Balvana, men sana nimede oturtma, sen bana nimede oturtsan. Sen ne köçördün ki doğru, kim sana karşı doğru yanlış yalı edip alıp baryan özünü. Sen, yok tabi, bana kara, men sana ayda oturtma, bizlere temamızı koyma, bizlere düşüntürü oturma. Именно şu tema hakkında senin komentariyan var mı? Efir näme barada sen şon aýdaýda maksat näme? Näme üçin näme etmeli? Bivat edecek bolýar, şo temany yatırjak bolýaly. Alişer çişirmeli. Çişirmeli. Şo videonu var, şo videonu paylaş, näçe manat oklany, aşağına da dollaryny yaz. Palanyň oğlu palan diýip yaz. Köpel paylaş şo videonu. Yönü TikTok'a falanca doldur oklaya adamlar o dolları işlemen için bir ay bir yarım ay işlep böyle. Bular TikTok'a oklaya. Görüyor musun? И всё, ноги. Понимаете?
imini şu zat edecek boladılar. İmini bizleri temadan uzaklaştıracak boladılar. İmini yaxşı gepleyecek boladılar. Sövüp görediler. Hemme zada görediler. Мозги хватает. Про это не говорить, понимаете? И Значит, это не работает. Значит, Шумат, зат добрый, правда сейчас вот это все, и если сейчас вот это все раздуется, кому-то в жопу засунут что-то. Да, конечно. И Вот, bu efir, вот это все раздуется. Bunun повторunu görecek bolsanızlar, Nur Muhammed Annayev'in YouTube kanalına подписаться. 1 minut. YouTube kanalına подписаться etsinler. O title göresizler, hormatlı vatandaşlar. Şu efiri. Hemmesi podzapis duradı. Buyurunlar, hoş geldinizler. Salama Nura, olmaya derler. Selamun aleyküm. Arma, olmuşum. Aleyküm. Arma. Selamun aleyküm abi. Açığa bakuu. Dur mu? Joker geldi. Joker'e söz verelim. Bundan sonra söz sende Murat. Buyur Joker. Okey. Hadi Joker. Buyur Joker. Hiç iladaydan ola temana doğrusu göremekte. Yani ise artık mesela kurulacak komentar demedim. Yani bir diyanlar adam suratlar diyanlar doğru değil mi? Bir yerde bir halkta marda bir adam öldürüldü değildi. Bir kız zorlan öldürüldü değildi. Hiç olarak bir rezultat var tapan. Yekece rezultat var. Ben de bir şey söylemek istiyorum ama Adamların bilmege rezultat uzuşu. Adamlar bilsin. Rezultat edecek adam tuttular. Adamla bilmege rezultat yani iyileşme. Bilmege yeterlik rezultat sor. Rezultatı neticeni sonunu görüyor. Doğruluk mu? Çünkü bir adamlarla bir fikre geleler biz. Sen men bir fikre gelelin ha. Doğru yolla var yasmayı. Evet yaşayasmayı. Suatlan teyapkar kim günah? Sen zaman kötü yolda gitmiyorsun Nuri Alişe. Hepimiz de hiçbir zaman kötü yolda gitmiyoruz. İyi yolda gidiyoruz şu anda. Yine şu aklamada yekekeden urlayın baylara durmaz diyen baylara. Olara da durmaz sizin bu gururunuzdan. Yani yine İslam közünce kolu değerleyen. Burada yekece var. Hiç Alişira Ferhat. Alişira şu da ne rezultat para illen eşitmek diýende. İllen eşitlenlen berdadaydan hiç rezultat yok otaydı. Hukma şolardan bilýän saň Nuraga diýdiş bir aýal diýdi. Rezultat olacak hepimiz biri olacak. Aýtdym diýdi. Abi bir dakika bekler misin abi? Sana diýdi doğrudan bir aýal diýdi. Men Türkçe aýtdym ýeşmädi gyzmaz otaydy öldü diýdi. Şolar bilýän şu näl kösemp ýok. Hudaý saklasyn bolma bolsun. Aýtmasyn. Joker. Nuri şolardan rezultat görkezler. Alçira bir minut durady. Joker. Nirden kösemp gör. Ol näme aýtman oň meselesi çödülýärmi de aýdan otaň çödülen okuyjak bolýan. O bir ýyl geçip dura çödüljek bolsa. Çok hiç peýda ýok. Aga mikraptyrly peýda ýok. Подожди, смотри. Я тебе кое-что объясню. Bu medya, düşündün, halk bizler her çıkışımızı Allah'ıma şükürler olsun 100 binler gör oturan. Düşündüysen 100 binler göre. Amin. Cümlemize. Milyonlara yete diye eşitopsa ama bu hükmet bu zat yaşırmalı. Ama yaşırı bilmedi bratan. Bizlerin amacı. Daha neyemedi yani ölçü yani aparatınız. Ama elinizde mi düşünmedim da elinizde aparat var mı? Şunu dava bunu ziyan var deyip ölçüyen bir aparat. Ama böyle siz arkadan gurulap bilýän bu ýerde müň şükür diýäňiz doğru değil mi? Müň şükür diýäň senem gurulu. Nuraga müň şükür diýäň zadyňdy. Nuraga bu şerden bu Türkmenistan'da içinde gurulap bilýän imini yurttaşynda gurulaýar. Nuraga. Türkmenistan içinde gürlersen kötü geçecekler. Joker bile понятно, Нуры. Joker, sessiz al özünü, пожалуйста. Bunun sonra işte. Türkmenistan'da adalet yok. Türkmenistan'da adalet yok. Joker, siktir git şuradan. Amına da yok. Hayır anlayalım. Altına siktim ve orospu çocuğu.
10. urubinne geçesi ya sırada 1. urubinden 10. urubine bökesi geliyor. Hiç yerde de yok onu ya. Orospu çocuğu. Bu 10. klasa bökesin geliyor sen. Benim bökesim geliyor şoňa. Anasını siktim orospu çocuğu. Dur. Nura. Halk bilen anlıyor şoňa. Ýeködümüz barlar. Halk bilen düşünüm. Hemme kişi aydıp düşünür. Vallahi Kur'an çapsın bunun gibi yavşaklar yüzünden Türkmenistan'da savaş olmasını istiyorum ben. Ben de. Yok estağfurullah olmasın bırak. Olsun abi olsun. Vallahi Kur'an çarpsın olsun ya. Olsun. Olsun. Bunlar gibi yavşaklar bir de bizim başımızda üstüne oturan Alişer böyle Serap Cumhurbaşkanı diyenler böyle kaybolsun gitsin. Adalet yok. Yok Nur'a şu tema böyle Afganistan Cumhurbaşkanı gibi kaçsın. Böyle Dinleyin benim dinleyin. Len verdin ne otur. Mete her gün dinleyen ne? Yankı ala gülüp aniyatalara efire alan ok. Mert özün Afganistan Cumhurbaşkanı kaçtı gitti hatırlıyor musunuz? Vatandaşı, milletçi. Bugün işte Suriye'ye nasıl gerçek dediyse öyle Türkmen yiğitleri toplamadı. Biz artık gerçek hatta sövüşmeli oldu, sövüşmeli dost, sövüşmeli. Ne sövüşmesi ya? Olsun ya, savaş olsun ya, savaş istiyoruz ya. Nuri, içine yam sapok. Hay Suriye hemen çıkaracak golün tapan mı var şu an? Seni ben de hep yazan. Hayır bakalım. Abi ne çıkarması ya? Ya biz susun abi ya biz sıraların ya. Çıkarmasın ya. Koyar sesini. Efir bulaştırı oturan onu çıkar Nuri burada. Tamam sabret ama ya bir konuşan var dinleyelim yani. Yok. Beni dinleyecek. Efir bulaştırıp otuyorlar şuma temanı yapıp otuyorlar. Arkadaşlar şu temanı razduvat etmeli Nura. Şu tema için gelip otuyor her kim şu temanı yapıp otuyor hazır. Şu temanı razduvat et. Videolarını koy. Her kim şuna gelip otuyor. Seret. Ne çağdım geldi benim efir gelip gidip otuyor ne pastayan ha. Ne çabuk. Mınyalı hazır vala kitap olan oktu onların. Hazır vala kitap oldu. Ne bora şu temanın üstünden razduvat et videolarını koyun. Paylaşın. Bratan. Hazır hem peskel verecek bolyala görüyorum. Bilen şu temanı Şamlı temanı şu hoca gulun oğlu Şamlı temanını aldatmacak bolyalar yaptıracak bolyalar. Ama yöne bunu men YouTube'da koyuyor nesip olsa. Koy hem mer şu atan padarka atılan videosunu koy. Süleyman yankı şu neçe atılıp durun dolarda açağına yaz falanca mana dolarda bolyandır ene zatti falan. Görsün adamlar. Bıray işlep böründe näme bunlar prosta tak howap TikTok'un oturun pullarını. 100 liraya söz bereli yiğitler. Buyur Murat sen gepin çalak kaldı yani bu zatlarda oturantın. Ben burada açacaktım da Nurcan, Akşecan, Talipcan hemmeğine gollu yaz yüreğimde öyle. Şu zatlar aydiyat düşünme ya. Poskelle daha olur poskelle. Türkmen müdama hep ece çekip görmür mü? Näme etjek odan taşar utdan gollu yok mu söwüşöl o da söwüşöl oldu. Ölecek mi şol? Neyse de çekmem ve Türkmen'in hali gutordu artık bitti. Zaten bol bölüm Google sağlardan ayrı ayarlan ayrı. Eyleğen bar ölüm de yok. Ölmedi o da ölüm. Yeter ki Allah katına beni artık ahirete inanmış adam. Yani ölüm. Hani Suriye'de nasıl baş kaldırdıysalar başka devlete nasıl baş kaldı gerçek Türkmen vatandaşı milletçi Türkmen yurtları toplayalım bu. Naşaruttan paddeş kalp bolon okmuş oraya aladalar görlemen. Farklı ne deliyim? Orsiyetten anlayam, Amerika'da niyeden anlayam? Zertlerden almalı yiğitler. 101 sekund ben aydayın da hormatlı vatandaşlar. Sizler bizlerin gücümüz. Bizler hiç kime inanamayacak. Anasını satayım. Bizler sizlerin karşınızda her gün olmasa çirizden hep de brezek. Sizler bilen şunaka diskusiyaları geçemiz. Problemalarımızı absurda dedemiz. Bizler sizlere inanamız. Anasını satayım. Hiç kime gerekmedi bizlere. Bizler birbirimize ağzı birlik bolsak. İnanın lan güç bizler. Halk. Türkmenistan vatanımız bizlerinki, ularınki emez. Ular ene şunda dep yaşaydılar. İstediğini bizlerin pulumuzu alıp suka adamları TikTok'una atıp yürepler o. Sizler nimşe dep yürepsizler. Sizler Turca'da işlep yürepsizler. Beçelerinizi koyup. Понимаете?
5 yıldır hatırınızı, beçenizi görebileniz yok var. Bir Neujeli daha bize değil mi? şimdi kör korkak bulduk bile. Что beçemizden vazgeçemiz. Ova. Nasıl kuşalar azad debilimiz ya eva duş taptap. Korkaklarım gebertelim bu. Ölmeli olsa ölelim o han niyaz bignan mı? Hasan yınan yazdı. Men tayin oldu o. Ya yeter ya yeter. Mana her bir nurunun, talыбın, ene şunaka взяткалары ayda diye. Как будто клянусь ben чувствую, как будто benim kisemden alan tek. Bize ne için bir yerde yürekmiz o? Неужели bizler bilet недостойны нормально yaşamağa? Нормальной жизни. Benim demek istedim yani bir gollama yok mu bize? Biz neyse canık ya diyeceğiz bir topar adamın oyunlar çok kolay. Oyunlar şu gerçekten düşünüyor. Kontrol gitmeli o yurda. Şu anda bir dakika erkek kalaydan. Türk'te erkeklerin bar gitmeli yurda. Bir min gürlayın gitçi onu. Buyur. Gürle. İşleyen sesim. Bu bayları sizin edebilecek zatınız yok. Yine İslam kötünleri ortada var. Bu baylar öz ödlerini öz aralarını düşünüşmen, öz aralarını bir bay oldu var. Hakikaten billip bir bay var. Görüldü şonu. Şun köseyelerim ka görüldü. Şu İslam Mustafa köseyelerim ka görüldü şonu. Men görecek şonu. Näme üçin kösemeler yani urlon bu patirlan bu dur bir min. Näme üçin urlon bu patirlewşi bu ejer çeken bu näme üçin bu kösemeler düşünemok. Dünya tersine yürüýärmi? Näme bolýar men düşünemok. Näme üçin bu tersine yürüýär bu zatlar? Näme ejetini näme? Ejetini näme eşek satyp alýar. Hoca ulu eşek satyp alýar motayny. Nur dinleyecek mi? Ejet erkek bolsa dek görsünler şoňa. Men dakan sagy gel şol bolan üçin. Şutaýda men bularny tanamam. Bolýar, sen düşündüm soň aýdy ber, men aýdyp bolaýyn soň aýdy ber sen o zatları. Öýde goramaz. Men gorarmýan. Nur sen soň aýdy ber diýen soňdan aýdy ber. Ay onu näme islama, sen onu bolan islama bolýar diýär. Yo, men dinle. Men size bir da aýtjak karoçy. Sen pikir edýän baýlygynyň çeninden geçti bular var, bular sen bay bolsa bolýar. Bilmiyorum bular bay bolsa arasında bir öldürmeler. Gepler bolsun ýetler. Bu gepler bolsun. Türkmen halkynyň şolaň baýlygyny düşünýärmi Türkmen halkyndan? Bulardyň öz biri-birini iýmete sen zat edip bilmeýän bular önüne. Dur geplemeňle пожалуйста. Mu unda nime suka bugün İslam'ı pizze etsinler. Ondan sonra yine birini pizze etsinler. Ederdiler. Öyle gel bizler toplum olarak cevap vermeli mi? Toplum olarak biz bilmeli mi? Bilmiysen. Bunlar istekler mi? Hadi etken o sessinler, bar sen kässinler dostum. Sen gorkak bolsaň sen käýdi bersinler. Maňa gorkak berip gäle. Meňe firma merda adam gelsin ay. Meňe firma merda adam gelsin. Gorkak ederler, hawa gelip zorlarlar, sesiňem çykaryp bilmersiň diýjek bolsaň gelmeý meňe firma. Men bolarm ağam. Men gelsem bolýarmy Nur ağa? Sağ ol, mujik bratan sen. Näme sen? Salamu aleyküm, yeni bir ýerde. Gal merdan oglanlar başlyň täze men wara. Olmasyňyz janyňyz sagmy? Bu wagtlar bilen bolýanlar, ekire gelmäň ay. Baý ýurdun garyp halky. Size ýüzlenýärin. Howmýak deliňiz, baý ýurdun garyp halky. Gariplik diýmesen bozduk başgada. Şuna yol bermeli emas. Şu vakanda kansada vadideden görül vakaly. Hoca ulun kanuny güçlümü ya Türkmenistan'ın konstitusiýasy güçlümü? Maňa da gerekli şu da bilmek üçin. Hoca ulun kanuny güçlümü ya da Türkmenistan'ın konstitusiýasy güçlümü? Görül vakaly haýsynyňky güçlü. Ya hoca ulun götwokly sıçak ogly 91-nji ýyldaky Jalay ogly güçlümü? Görül vakaly. Muny halkam görsün. Ondan soň Türkmen halkynyň kelisinde, şutaýsyna bir düşünje galar. Bular ýaly mesle bolýar, ýani kana bolonky diýer. Ondan soň onu bidem şu nesegen bolýar o diýilen düşünje geler. Türkmen halky. Eğerde şu gün şu hoca guly, şoňa meňzeşlere, ine şu yegenlere, ine şunda aýtmasak, paş etmesek, bular istediğine dediler. Buların çekinedin olsaydı, ine şu ýerde aýdylsa,
mediada aydılsa, bular paş etseler, bular şundan çekinediler. Hormatlı vatandaşlar, şuna düşününler. Eğer de İslam'a deyseler, erte bir gün bir yerden çıkadı bu zat, inanınlar bana. Eğer de sussak, şu temanı aytmasak, degediler, istediğine dediler. Eğer de aydıp dursak, bilmediler. Hatamuştu bilediler, erte bir gün bu informasiya çıkadı. Düşünün, güç, atımlı bomba emez. Medya. Medyadan korkatlar. Görül vakalı. Hani hemen saçın tirip hemen giyeceğinir vakti 5-6 adam olup gelip urup gidenden sonra yine de bunu cezalandırıp onu değmeyen olsalar on haber bir de geliyor. Katarkayın olur. Niye ne iş bassanız basayın. Bir de on haber geliyor otuyor. Ve ondan sonra görürsünüz oyunu. Yani görül vakalı elmeyaman beymeyaman görür onu. Onu vakti ortada. Bir şey olur istikrar Türk masanın içindeki mafyozlar. Siz mafyozlarla görüşeceksiniz. Siz var ya hükümet işyerlerinin maskasının aşağındaki kanunu galtamanlar. Kanunlaştırılan galtamanlar. Görül vakalı siz Türkmen halkından güçlü müsünüz? Ya da Türkmen halkı sizden güçlü mü? Onu görürsünüz. Valık görküdür. Men gelecek bu arada hiç salay edip bilecekler. Onu bir Allah öleyendir. Yönü men bir arada inanyan uğrumda da gerek vakit canım vermene de tayin. Görül vakalı sizden neyme diyenleri. O yandır, doğrudur, eyledir, beyledir. Olur korkup biler, biz korkumuz yok zaten. İşte görül vakalı bolurum oyunda. Assalamu alaykum. Efirde size qarsan bir aydıp bolýar. Medine seninkini gollamaly mı? Buyur, brat, adekvatlı. Pa faktı bolsa, sögmin, adekvatlı sorağı bolsa, patemi. Buyur, bratan, bize toku razı bize şuna kazandı, bize eşitçe. Senin bir de karşı burada sözün tapılya, argumentin tapılya danim. Ne için şunu bir kanunçuluklar, edenetlilikler, sözün tapılan oğay bana şu tayti yaman gıdıklı daray, deperkçi. Deme sorağını versin Nuru, bazar yok bratan. Arkada sofra devledi, bazar yok. Yallah kim aldı be. Muhammed hiç kime söyleyecek olamadı. Yani siz söyleseniz de bolýar. Başka yer söyle aramı efirden çıkarayım. Garaş deprekçin dinlerler. Bizim ziyanımız özümüze yetmiyor mümkün. Olun ki hükümetin halka yetip otuyor. Ne için olara karşı bir sözün yok senin. Bir sözümün yoktuğunu nereden bilen? Senin ama aytýan zatlaryň köpüsinde can ýoklar. Tamam, okey, sen sorağını ver bratan. Aytýan zatlarymyzy. Nuru, zaçem, bize kurtumuza içmiyor. Men doydum o namartlara git düşünürecek ya. Men o yüzün açtın o. Mertlik görküsün o. İn olmanı namart sözü varam olsa mert yüzün görküsün o. Namart sözü yüzünü açsınlar. Haydi bilmeyen açsınlar bile. Oturacak ya. Sonra o mıdıklı del öden mıdıklı del o bana. Namartlan vakşı fulhum alan ok. Namart diyen adam beni. Yok. Arkasından çıkacak olsanızlar düşüncesi. Arkasından çıkacak olsanız da yüzünüz açın. Neyme diyelim? Şolar dinlerli, inniki de almay. Şolar dinlerli düşüncesini. Yo, destekten geliyor. O tanıyata bize onu. Yumum geliyor abi. Yumum kendi yapıda da. Kakoş neyme diyelim? Açıkladın mı Kakoş? Assalamu alaykum. Ben aşık onun kamerama açılanam şu vaat. Men imin aşık tümüdüm. Menem vekillen Nura. Aytik kaba 77 mi? Ha, o Duman Kemallik Geren Bayram. Vekilim ödünden mamsın? Ha, o vekilden menem. Böyle menem vekilim onu nefesten. Bir soru verecek. Ben ki saatinde da eyladi da beyladi da. Katam vurma yamanlığımın yok. Ne eyladi del beyladi del. Ne mi? Şunça bolup göründü atları bir sözünüz yok mu etidin? Sözüm bağda can ağam ne edip düşündürüyün. Mene gurlusam durmuşuma diyan. Şunu aytma. Namartlık değil o, namartlık değil. Yo, şunu aytma mertlik bolya yurdun içinde olsan onu koşul yani. Nurcan. Gelmiş yedi haklık. Araç dinle şunu. Nime aytacak zadım da. Dur aytacak zadım aytsın. Usar. Muslama diyen ne olsa ne olsa da bir soru verecek. Bir Türk'te birini yok ettiler. Ada yadıma şunu önküde vurdu. Bir oğlun bardı da neymet şuna adı? Neymet yani? Çarjı oldu var. Ha o çarjı oldu. Bir oğlun yok oğlun şuna. Arkada diyanı. Yadıma şunu. Arkat. YouTube'da Ecevacı koyup teo oturan bir oğlan vardı. Yok Ollar canım bir yaşra oğlan başta oldu bu da. Yaşra oğlan. Gemine diye. Ay bilemem bir yaş oğlan Türkmenistan'a bardı gullu o dediler ne yapsam yitip gitti şol oğlan.
nime diýip otyr be Ömürdak Omar Kuliýew diýip. Ömürda ana. Şol olana bir dat dolly hemmesi paýlaşdy, dat etdi onjana men aýtjakladım. Aýdyn şu wagtynyň çykyp gitsek ýamanlygymy ýok. Indi menen ýa aýtdydyň da bolun. Aslan ada bir dat şu paýlaşynyň bilen kömek ýetýän. Şol olana paýlaşdyňyz bolun. Hiç kimden hiç tarapdan kömek. Awa bildiler adamlar dat etdiler bolun. Bir kili kömek bolmady. Nerede seret? Kömek bolman biler. Bolmanan birimiz türmäge girer, birimiz urlurs, birimiz ölürs bu ýolda. Ir güç alyp ýatyýar. Seret. Ýöne şol oglunyň ömürde Umar Kuliýew döwri 2018-den gurrungy. Barynjydan. Öňdü. Men 2010-da çykdym. 2018-den gurrungy. O wagt bir hilep türkmen halkyna özümüz hem şeýledik-de. Bir jemgyýet bilen zat ýokdy. Bireň ýanyna durup, gollamak, arka çykmak, birimize deýse oň üçin görüşmek bilen zat intep o wagt ýa bir pıntykla uranda. Düşünýärmi? Ýa bir sehel intep o zatlardan köp güýün habaram ýok. Hatta men näçe siýasat bilen gyzyklansam, şu ömürde Umar Kuliýew tutup alyp girdilerine zatyny men azatlyk Türkmenistanyň içinde okak geden adam. VPN usulen. Hatta men şu azatlygyň habarlaryny narkomaniýaly bolan, şu eger şu VPN bolmasa bir zadım ýetmeýän ýalakdy. Ey VPN tapmaly men näme bolup görün. Şolar ýalak bolumdy da ömürde Umar Kuliýew bolan wakasyny eşitmedim men. Ve şonda da deret ve 2020-nji ýylda Dubay'a çıktım 27 Türkiye gelimden soň bilip galdym şon ýaly wakan bolany. Edir şu Umar Kuliýew meselesinde ýöne ondan berde iýen bir giden daha dükködi. Edil häzir bir goýan videolarymyz 300-400 000 prosmotr alyp Türkmenistanyň içinde künjowyny bizi tanamayan ýok, bizim gurrunymyzy etmeýän ýok şu wagt. Bu wagtky döwür bilen o wagtky döwür deňeşdirme. Bu geçen ýylam deňeşdirme. Ola 2018 eken. Geçen ýylam deňeşdirme. Bu ýa hazam meter 3,5 nime. Görüp oturýarsyň ýurdun içinden hökümete ýakyn çeşmelerden bir de nähili informasiýalar gelip dur. Öň gelýärdi şular ýazatlar. Kocaman var. Doğrudur ýöne. Informasiýalaryň alar baş gelip dur. Men daha şoňa ýetişmedim şu gün. Bugün oklayjaz, efir açyp uklamam soň özümem ýeke ýaşap ýörün. Naharym özüm pişirmeli, özdürmüşüm, özüm kolum soň ýetişmedim şoňa. Ýöne şu günlükçe men düşündürüş videosyny çekdim. Nädip suratlar etdi, indi şoňa finansiýeru nädýän KKS Hojaguly Muhammedowyň videosy ertir gelýär. Nämeler edipdir, nähil mahinasiýalar edipdir. Onyňa düşünýär. Men aýtjak bolam, menne bir söz aýtsa onuň çykyp gitjek janam. Möjök tutjak bolup näçe dadyny toru bolýardy mysal üçin gapan bolýar, bir da tutjak bolup birini pedatmagan bir dat däliýek bolýar. Men öýe düşünjäm ýok. Dasna da etmem. Ha, demediň şunu nurgu güklenýän üçin men düşünjäm aýtjak çykyp gitjek. O tarapymda, bu tarapymda. Men şu menenýär. Bolýar. Ýok, minnetdar. Pikiriň bilen ulalaşmasagam sag bol aýdanyň üçin. Selamun aleyküm hemen yine merkezek. Hocaoğlu 2017 yılda Iceberg Cafe'ne power var. Galadım. Iceberg Cafe'nin başlığı. Galadım şunun power var. Iceberg Cafe'nin öz başlığına gezyanı. Hocaoğlu şunun Iceberg Cafe'de näme etdi 2017 yılda. Onu şuna eminsinler de Galan näş sana süt kızlar getirdi. Hoca kol uzakta yattan çıkan nokta halı. Bilen değil mi? 2013 yılınki. Uzaktan ben kovabilyen. Şu arada hem Iceberg Cafe'nin bir doğanı var. Narko tramadolun tutuluyor. Şu an götürüyor koreler. Hoca kol uzaktan senin bilyetin. Senin dişini öz elin var. Götürüp koren. Dişini sen özün götürüp koren şu Iceberg Cafe'nin başlığın doğununu. Bilen mi sana? Tramadol'a gidilemekte. 2017 yılda. Ben Turan aklenem dinlerle bulur näme diýär. Turan. Ake. Salam aleykum. Wa aleyhisselam. Menin soragym Alisher Şahatowa. Aydın. Bir mikrofonuny aç.
tutma. Boldy. Näme yani sizin şu dünkü Şam'ın oğlunun edip görün, Şam mı değil yani edip görün adı bilen alaşacağınız mı edip görün adı bilen hoca oğlunun oğlu Şam. Yo men o zatlar hakkı değil. Sizlerin aytýan Näçe o zatlar hakkı değil? Goşum dinle ya şulu. Sizlerin aytýan zatlaryňyzyň içinde goşumça gepler var. Men şu bir kısany goşumçalar az ayt geçecek. Bak. Ana. Kurwan oğlunku devam goşumça gepler ya oğlunku. Yok, seret ya böyle men sana soru berem aşbat Alişer diýdim. Aha, buyur. Ýa-ni Jalayın atan padarkasyny hasap kitap etdiň, dogrymy? Näçe çıkardyň şona? Adamların yazışına göre $1360 mu şona karak bir zat yazdılar. Şu 1306 şu çıkaran hasabyny 5'e bölseň, ana şondan soň şoň uran soğudyň hasap çykdy. Kara sen men dinle men Beren bilen işi barmy? O alan bilen işi yok. Senden şo çykdymy? Dinle gepini aýtjak ya şolu men sizler dinledim yarım saat. Yo, sen danatırlyk edip dinle ya şolu. Eşiderli. Bırak eşiderli açsın. Ben oturýardym. Men şu efirde bardım. O taýda seret videonu gören wagtyň ýokarysynda perçatka diýip bir zat goýly. Perçatkada bir uran padarkan 5 etse bolup işli. Plus o taýda 2x gidipdi. Bir zat goýjakmyn, dogrulap dakansa dogry goýun ya şular, dogry. Dur bir sekund, sen nime diýeceksin? $200 o taýda $200 padarkan amatylan ogo. Подожди. Men dakar edilýän şonu hazır. Men ine seret iň kiçik uruwenim 26-njy urowende $3.500 çykdy şol. Смотри, sen nime diýecek bolupsan maňa? Или по-русски говори, или туркменском, братан. Давай любой dilde maňa tapawdy ýok. Men такой человек, это моя фишка. Не надо меня учить, как разговаривать. Если понимаешь, всё, никаких проблем. Indi kara, sen açak bolupsan, to что o $1300 emez bolupsan, doğru mu? Doğru mu? Nereye gittin o? Gele. Böyle çözel lüdüslere geldinizler diyaloga içine hem sapok. Oturunlardan sonuna durunlar da. Temamız jetonlarla temamız. Yaman, ne işlettirmen emin. Temamız nece kuldur yani, yine de o islese gelsin, islese. Aki aydı ver dost. Neticede şol adamynyň 39-njy urwine doğru mu? Doğru. 39-njy urwine gelýän bolsa, ay bari şo 120.000 euro sowmadyk bolsa 100.000 euro sowan bolsun, ýa-da 70.000 sowan bolsun o. Şo 70.000 sowan az pul meşol. 70.000 euro sen sowulýanmy, men sowulam. O näçin garip halk sowulanok ýa-da bir biznesmen sowulanok. Bara Türkmenistana telekeçilere mara şolar edibilenokdanym adyna firmasy ýok, adyna hiç ile kampanya ýok. Şolar sowuyançy bolýar, nirden gazanýar bular? Mani Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi, haramzadalar aýtdy, köpüň haramzada o siziň. Garip bölgüli bir jaý alsa, bir maşin alsa, ýa-da o elitkan kreditini tölese, belli bir ýyllygyny, 3 ýyllygyny, 5 ýyllyk kreditini tölese, birden tölese, çağırıp nirden gelýär bu puluňyz diýäňiz? Näme gütüňizde gaýrat ýokmy? Hoca Gulyň oğlu Şammen çağırmagy. Ha? Eger Hoca Gulyň oğlu Şammen çağırıp bilmeýän bolsaňyz, beýleklerem çağırmaň o. Çağırmaň o beýleklerem o. Kanun deňediň o emmekşe. Özüňiz insap bolsun, wyjdan bolsun şu taýyna. Şolara edibilemokmy? Bulara da etjek galawdy. Etjekmi? Deň aýakdan sonra hemmesini. Göt beren işi şu var şu. İşi şu suka, hiç kime karamalamy. Prezident suka za rulem bolup gaý saklanda ştrafować etmär şonu. Hormatly vatandaşlar. Düşünäsizlermi? Kim bolanda nime? Hazır karaňlara bul oturan zada o. Yok $70 atıpmış, yok $30 atıpmış. Da какая хер разница, бля? Şonu обычно vatandaş atı bilmedi Türkmenistan içinde oturup. Ben şam mı diye so biz. Bolmanım yegen şam mı diyem zok.
Tuvaleti görkezecek mi? Çük mü? Göt mü? Nime görkezecek istersler? Edesler buna kazat bile. Yok. Tuvayman. Ay bile. Alyana molim gurulacak mı diysem gurulayan ok. Ake çıkaryan sen gurulacakların yok bolsa. Yok gurulacaklardı. Kızıl yandı. Bırak şöyle aydayız. Selamünaleyküm. Az önce yanlış gep dedim. Yanlış düşünmen gene. Ben her zaman sizin bile. Bu hakta geplen onun tarafına alan adam uje ol bizim tarafta değildir. Onu düşünün biraz rahat. Onun için kirlerinizi ağırda oturmak ne? Yok bizi gollayanlar biz bir siyasi vatandaşlar. Bizi gollayanlar bile ne mal siyasi vatandaşlar. Valla Kur'an çarpsın. Onun için kirlerinizi ağırda oturmak benim fikrimce. Men dinlerdi. Bir sekund şunu yap koşu öteyin. Bir sekund bırak. Men dinler. Dinleyecek şundan sonra seni dinleyecek. Hormatlı vatandaşlar bizi goldan deyende bir sekund. Bizi goldan deyende halkı goldan. Yani her bizler zaman goldan. Halkı goldan. Yok. Bir minut seni. Bir minut bırak. Halkı goldan. Şuneslem bizlerde yok atamız enemiz atamız ministerstvoda işleniyor. Abi bu içine bir dalaga bizler. Şuneslem sizlerin içinizden çıkıp sizler bilen bile bir yol tutunacak bolotmuz. Ben de senin gibi bedalagayım ben. Senin bile birlikte bedalagayız bize. 2 topar var. 3 topar var. Birisi halk bir dalaga uyan bizler. Şu gün sözümüze aydık. Doğruna aydı oturmaz. İkincisi inene şular var. Berdi Muhammedovlar iyi onun stoluna düşen o uşaklar iyi oturanlar var. Yani onlar bay. Düşününüzle. Üçüncü topar var. Yani ona gelip yalakalık edip şoların arkasından hazır şular gönderip oturttular. Bilesen mi? Ne var çok çumu öğren. Hazır şu yayında yeğenlerin içinde başlar. Anasını satayım. Yeter. Yeter o. Yeter hormatlı vatandaşlar. Bunun çıkışı şu hükmet sizlere yaxşı gün görkezen yok. Serdar geldi. Nime görkezi bildi? Birinci postuna gelen günü hemmenize prosto naprosto yasak getirdi. Türkiye bilen biz vize rejimi ayırdı. 10 yıllar kuruladı uzatlar. Şunu ayırdı. Bak otomatik ayrıladı özü. Otomatik. Yayından otomatik ayrıladılar. Yok madı mı otomatik giteriler özleri. Bu Hoca Gulu deyen o adelni vlast boluptu Türkmenistan içinde hormatlı vatandaşlar. İkinci prezident diyorlar o ikinci prezident. İnşallah yeneceğiz bunları bırak. Alikir inşallah. Ya külünü özde oturtmam bu zadı muhakaranla bunu bunların korkadıran zadı medya aydılması hormatlı vatandaşlar. Şunun için bunu aytmalı. Bunu paş etmeli. En korku ne demek biliyor musun Ayşer? En korku savaş. Ya brat şu savaş deme brat. Bana kara. Tamam ben sustum ben o konuda sustum. Savaş deme. Это неправильно. Ben вообще sen bile kategorически не соглашусь. Ya tamam brat. Tamam kapattım o temanı. Şunun için karanglar bizler tan adamız. Sizler tananlar, sizler tanamalı. Her bir korrupsiyoneri, mini prezidentler, kiçkine özüne men sultan, men han dep yürenler tanamalı. Pullu adamları, kimi oğurluq edip oturan bizlerin elimizden geldiği için. Eğer de Türkmenistan'dan içinden koyuver oturan bolsa, aslında Türkmenistan içinde Nidavoystva var. Düşünesizler mi? Şu informasiyaları bizler bilimiz, bizlere koyuverdiler. Aydınlar dediler. Evet, arada geldiler Türkmenistan'dan 16-18 adam geldi. Gruplara katıldılar, evlerini aldılar. Davut aktivist. Çıkardım. Seyredin. Buyur. Hoca Gulu Muhammedov 20 sentyabrda Türkmenistan'ın hükümet maslahatına vazifesinden boşadılanların arasında Türkmenistan'ın vice-premieri, prezidentinin aparatının ve ministerler kabinetinin dolandırıcısı Muhammedov hem işten çetleştirildi.
Ýadyňyza düşýän bolsa näme üçin şu işten çykarly Öňgurwanoğlu tarapyndan? Çünki hökümetiň içine hemme vilayatlyny yerleri öz doğun garnaş dost ýarlaryny yerleşdirdi. Özü upravcılan bolup görün walty. Birden öz doğun garnaşlaryny yerleşdirýär we iş oňormanyny üçin aýran ok. Gurwanoğlu şundan gorkun üçin aýrýar. Şowa. Gorkun üçin çykarýar. Hoca Oğlum Muhammedow prezidentin Gurwanoğluň olan bir dostu bolan näme ady İşankuliyev Yusuf 2009-njy ýylda işten aýrylanyna upravcılan bolup ýa-ni Hoca Oğlum Muhammedow gelýär. Bu İşankuliyev Yusuf ýani Yusuf hojadyr diýip işleýärler bu adyna. Olam şu wagt arkadaş ýarynyň medisina başlygy. Görýäňizmi? Ýani götte çat bulun hemmeti biri-birilerine götte çat. Şolong hemmeti. Şimdi heredin 3 ýyly eleye ýöne şo wagt işe gelen wagty 2009'da işe gelenle 3 ýyly ýerine ýetirýär watandaşlar. Bu 2013-njy ýyllarka çykan 2013-njy ýyllarka sentýabryň 24-nde çykan habar Fahir yatan yer ýaty bolsun, Aman Murat Bugayew bardy, Alatlyň radiosynyň jurnalisti, Türkmenbaşy ýolundan Balkan ýolundan gelýär awary bolup aradan çykýar. Onu awary etdilermi? Olam şu höli ýagdaýda gidýär ýöne. Şu taýda Teret Ýokary wezipeleri eýlen we prezident Berdimuhammedowyň golasyna işlen bu ýol başçynyň başga agdalarynyň jemgyýetçilik we hukuk tertibini bozmagy bilen baglanykda wezipelerinden mahrum bolanyny aýdylýar diýe. Ýani 2013-njy ýylda bularyň delasi dolan ýöne henidem şol adamyny 2024-njy ýylda getirip Arkadaş şäheriniň häkim edip goýýarlar. Indi şu düzeljugyň alamatymy şu zatlar. Gorku işte, gorku. Oturup yine şu gorkýarlar, hakykatdan bundan gorkýarlar. Gorku işte, bırak. Onu söylüyorum ben işte. Boş aydı bilemiz. Dava emmengizden soruyumuz. Lebap vilayatynyň Taşauz, bütün Aşgabat 4 vilayatyň hekimleri Aşgabatly. Meniň çajowumy bilet Çajowludan başka kim biledi ýaxşy? Aşgabatdan gelip bilmeze ya Marını. Düşüneslem, toku Türkmenistanda zady selhozu kutarıp o minister finansy bolup oturadylar. Düşüneslem. Şu an 5 vilayatyň hakimi Aşgabat şäherinde. Karındaşını koyadılar. Hiç bir boka düşünmedin o adam. 5 vilayet hakimi Aşgabat şäherinden, haberin olsun Aşır. Salam aleykümler. Qawmy ýagdaýlaryňyz. Aleykümselam. Canınız sagmy? Mortuda şükür ha. Hemmäňiziň şuň gyzlaňyzy sikýäs biz üşüp berde gelin ha. Ejeň amy saňalay dowunyň ken. Tenyal ejeň var ha. Çyzgyrbaty kulon kendim ýa gelmedi. Buru düşme gerekmedi. Boş ver, siktir et ya. Ayalda onunmada, o yolumda söýgen bolsa muň ejesinen boýmalylar, bunu haramlan. Ejeňden sonra kalkan kimligine. Kalkandan sonra, ejeňden sonra kalkan kimligine. Keret, bir daýdan. Dinleň şunu, 3 wezipany wagtynda ýerine ýetirýär. Prezidentiň diwanyny, ondan soň ministrler kabinetini, biram prezidentiň aparaty, äzer şu taýda aýdýar birmin. Resmi maglumatlara göre yakın onlarda vazifesinden çetleştirilenlerin biri Muhammedow bir vaqtda 3 vazifani eýläpdir. Ol hem vice-premier hem de prezidentin aparatynyň hem ministrler kabinetiniň dolandyrjysy. Ministrler kabinetiniň dolandyrjysy, prezidentin aparatynyň dolandyrjysy, biram kabmin. 3 vazifani ýeke jöde dolandyrýar şol adam. Kimmi? Gazal yumurtkadan gaçdymy? Altyn yumurtka gudlaýarmy? Näme tütköşük? Teret 2013-njy ýylyň watandaşlar. Meniň aýdan maglumatym sentyabr 24, ina şu taýda. Hoja teredin sentyabr 24 2013-njy ýyl watandaşlar. 2013-njy ýylda edilen gurrunga teredin dinleň şuňa. Zor işläpdir. Bu näme derejede ähmiýetli wazipeler? Muhammedowyň eýlen wazipeleri näme derejede ähmiýetli? Döwleti içinde 200 dereceli vazife yok. Vazife olaydı. İyilikle hele çözmek umumi cumhurbaşkanı tapma için gördük ya.
Bizde yurttaki en yukarı iki vazifeli devlet başkanı, prezidentin hem de hükümet başkanının yani Ministrler Kabinetinin başkanının vazifesini şol bir adamı eyleyen için prezident aparatının iş sorumlusu Muhammed Ministrler Kabinetinin iş sorumlusu bu vazifeli Alpariyana'nın işleri koşturmağı işte duran doktorları tiyil adım çözmeleri olsun. Şunun için dünya tedbirine fiil halkı bu vazife şundan o yanlıyken tedbirleri siyasetçiler, aktivatçılar verileniyor. Muhammed Kurfa adının siyasetçiden o biznesmen yani iş uğradı. Görýän mi? Öýde biznesmen adam Orswaların başlyklygyndan iň ýokary prezidentin aparatynyň dolandyrjysy Kabmin, vice-premier 3 tane wezipäni dolandyrýar. Vice-premier ve bu adam siyasatçım däl. Şol urda okanam däl. Ine şu adamları getirýän nikompetentli adamlar getirýänim biziň prezidentimiz bolýan bolsa, Gurbanoğlu bolýan bolsa, ýurdu kimleri amanet edipdir görýäňiz. Doğru. Kadrı yok. Aydadılar kadrovoy голодование. Ine şu zat bol oturan. Başka zat yok. Какой-то biznesmen adam. Öyle biznesmen. Bana karayma. Soňşynamady şol. Indi men şurada ene şu yalakalara yüzlenecek bolaman. Hoca Targaş soňçyn aýdýarlar. Hoca Targaş, yani targowly çelawek. Adyny güne ýatyp alan o Hoca Targaş diýen adam bu söwdeger. Nurcan, bir şey söyleyeyim mi sana? Berip 5 manadan alıp öz ýolunu görüp ol ýewreýler we maslahatçylar bilen arasyna oňaryp muňlenen şıp yapış adam. Kim bilen İnşallah benim oğlum büyüme üzere. İnşallah. Şimdi şuradan gerisini söylemeye gerek yok, anladınız. Zatlar bu işler içinde. Yalakalar. Sizler konstruktivni razgovora gele bilesizlermi? Karanglar, hormatly vatandaşlar. Parkadan bolsaňyzlar, diňe söýediler. Kim hökmet goldaýan bolsa, adekvatny, konstruktivni razgovor edip bilmide söýüp kaçy gidediler. Потому что не то что cesaret, защищать edip bilmediler. Потому что buları только jahiller kolda biledi. Şu hökmeti. Jahilden başka hiç kim bunu поддержка edip bilmedi. Bu zulümü. Düşünesem akla bilmeyeceklerini bilediler. Всего лишь edebileceği işler şu. Gelip suyu giderler. И bu yine embrezek доказывает, что şu диктатуranı только jahiller, только конченыlar защищать ededi. Понимаете? Или на onakayan hoca gulu dedi, Targaş. Aynen bratan. Adamları katılıyorum ben seni dediğine %100. Hiçbirisi şu güneçe. Aynen 100% bratan. Bir sekund brat. Şu güneçe hiçbirisi konstruktivni razgovor bilen şu hökmeti koldap gelen yok. И bolmaýdym. Понимаете? Потому что yok onaka adam. И bilediler var bolsaýam etmediler. Потому что erte bir bu halkı, bu hökmet gidedi. Halka nime jogap beremez. Valla ağzına siktim orospu çocuğu. Ne oldu ha? Canım yanıyor ya şu amına siktiğimi. Bana kara bir de ayal kişiler var Murat. Valla çok pardon. Çok özür dilerim ama benim şu an aşırı derecede böyle bir biliyor musun? Tamam neyse ya. Tamam uspokойтесь Murat. Tamam. Birden bilyat söyler kim dişini gızap kaharlanı otur şu atemmende doğru var ha. Gene sagam şularya geldik de näme çıkmalar şulardan halk bolwam çıkartyp umid edýän biziň başga çıkalgamyň ýokdugyny da ýetirintiňiz. Ýene bir gezek şularya wakanyň üstü adalatly çözülýärmi ýa-da 2013-nji ýylda şular adam odalam işden çıkarlan zaman ýene getirip arkadaş şäheriň häkim edip goýýarlar. Seredim hökümetlerde iş oňorjunlyk, iş başarjanlyk birinji ýerde duranokda, tanış bilişlik, dostluk, garnaşlyk birinji ýerde durýanynyň futnamasy Türkmenistanyna we şu zatlara da henidem tutuş Türkmen halky görenden soňam göz ýetiren soňam
ýokardaklaryň göz ýetirmän, görmezlikden gelen bolup, eşitmedik sırany bolup, şulatlaryň üstüne yapan bolup görmekleri aslında şolaryň şu postlarda ne derece oturmaly adamlardygy, ne derece ýalňyş adamlardygy, ne derece ýurdumuzy erwet tarap äkidip barýanynyň tutnamasy. Çünki işe laýyk adamlary işe almak başta oturan prezidentiň birinji borjy kadrlar bölümini kontrol etmeli. Bir biznesmen alıp 3 tane wezipany ýokary prezidentiň aparaty, vice-premier, onuň ministrler kabinetiniň dolandyrjysy ýaly wezipeler berip onu gollap, ondan soň o zatlar etseňiz, bu zatlar olaň oğullarym görýärler, ondan soň eşekden alsa diýe gulunum kes guyruğunum diýerler. Ata kesdi oğluna halal diýerler. Bular ýa sözler we bular öldürçü, özlerini netije çykarýarlar danym. Kakam şey dip görey, şu bolmayan zat etdi onu. Men näme etmäýin diýen soň bularam. Toýst ýalňyşlyk piramidaň depesinde oturanyň gaýdanyň tutnamasy. Nura, inşallah bundan sonra her zaman sizin bile ben. İnşallah. Asgaly çäre görüler dip umyd edýän bir watandaşymyzyň burnu ganasa da, dişi döwülse de jany hemmede amanatdyr. Türkmenistanyň hökümetine äderki oturan haramlarda da bolsa size amanat çolor. Siz gidin dänem jenaýatkarlary tutsak edin, götüňiz gaýratyňyz ýetýän bolsa, başarýan bolsaňyz gidin de şolary tutsak edin. Şolary adalata çekin. Siziň öýüňizde de häzir men kursak girsem geleriňizde diýerdiňiz laý dogurda adamlar. Diýerdiňiz laý bolýamanyň şunýaly etmeň. Birini jezany ýerine ýetirmedi diýip men öýüme gelip men urup gitdiň Nuri diýerdiňiz da men etsem diýerdiňiz dogurda. Tabii ki diyecekler. Böyle zayağı mentebecekler, yazacaklar. Näme üçin siz bular ýalak litsemer, 200'lü, näme üçin siz bular ýalak adalatsyz, wyjdansyz bolmaň bular ýaly. Etseňiz ýene ýurdumyza ýamanlyk edýäňiz, watanymyza ziýan berýäňiz, halkymyza ziýan berýäňiz. Vatan halkı bilen watandyr. Aynen, doğru diyorsun Nura. Şoň üçin halkymyza eýe çykmaýanam. Bundan beýle watanymyzy söýýän diýen görülenmesin. Halkın tarafından olmayan. Aşağıda yazın. Kim koldayan olsa yazın. Evet kolluyoruz diye yazın. Aşağıdan yazın. Bekliyoruz. Hormatly Türkmenistan vatandaşları şöyle hazır bir giden diskriminasiýa tutuplar. Diňe şonu ýazyplar. Men sizlere şunda aýdaman. Sizleriň poниманиýaňyz. Maşallah. Aktivista Şöhrat. Tabii devam edelim. Biraz devam edelim. Alişer'a devam edelim. Aktivista Şöhrat yazalım. Aktivista Şöhrat. 1 minut brat. Смотрите. Şöyle oturan adamları meselere bu ayrımcılık edoduran adamlara men aydın. Maşallah. Teşekkür ederim. Bana şatır bizler. Men şatır. Okey. Sizlerin poниманиýaňyzda. Ene maruf oturan. Maşallah. Nura Şöhrat. 1 minut brat. Tamam gedek bir ayda gayrat et beýtmesene. Ýa-da talip gelip gitti. O çok ay. Ine bir de oturan hala özbek. Bizler maňa karaňlar. Bizler wyşy этого. Düşünesler. Biz halk. Bizler halk, Türkmen halkı. Tabii. Özbek olsun, Türkmenistan'a yaşadın mı brat? Özbek olsun, Türkmen olsun hiç fark etmez. Bir sekund. Sen beni bölme, пожалуйста. Tamam. Çok pardon. Bizler hemmemiz bir. Bizler, несмотря на это, то, что bizleri дискриминируют dediler. Hazırki yine şu efirlarda bizler не обращаем на это внимание. Bizler bilemiz, to, что bir vilayet bolmasa Türkmenistan bolmady. Kim şunaka ýazyp oturan bolsa, men yine şu hökmet almaşsa birinci meniň kelle agyrçak zadym ene şunaka separatizm bilen zanimasiýada duran adamları o pожизненный basmasyny hökmetden talap edemen. Şunaka kanun çıkarsınlar. Düşünesizlermi? Потому что eğer de maňa şatır dep, muňa maruf de oturan bolsa, tağı Baçokay da oturan bolsa, ili je Taşavuzly özbek de oturan bolsa, значит bir vilayetin ayrılmasını iste oturan adam. Düşünesizlermi? Türkmenistan'ın bölünmesini iste oturan adam demek. Hormatly vatandaşlar. Düşünüňizler? Şoň üçin yazınlar. Bular kaýda geçip oturan. Biz birikdik Türkmen hökümeti faşistler
faşistler diýen men olary. Faşizm hökümetden gelip otur sebäbi. Faşistler her näçe ýurdumyz böljek bolsalaram, haýynlar, watan dönükler ana şolar ýurdumyz böljek bolsalaram biz aktivistleriň arasynda 5 vilayet 5 dogan bolup bir stoluň başynda oturup görüňem edibilýär. Biziň aramyzda o vilayet bu vilayet ýok. Biziň aramyzda şu bar. Adam sen, adam dälmi sen? Adam kärçiliň barmy? Dürüstmi sen? Hawa owru dälmi, eliň egri dälmi? Bolly bize şo bar. Hatta şu stoluň arasynda aktivist bolup görünüp görünýän käbirler görünýän näler? Çünkü biz aramyzdaky haramzadalaram saýgallamany başarýan adamlar. Düşündiňiz? Aramyzda şolara orun ýokdur. Çünkü sinagdan geçip bilmediler. Sinagdan gallylar gynansaňam. Ve şol adamlar görmörsiňizem daşy aramyzda. Ene görşüňiz ýaly. Bolmarsam şeýle. O dogunum, ol planym diýip görem dok. Biz näçe ejidem bolsak, näçe de şonço da dogry ýörejek bolýar. Dogry basjak bolýar. Talıp yazdı. Еще добавлю üstüne. Karanglar, eğer de otaki makarım bizer her bir şuna kazada korkup çekinip İslam'ın saçını kırkıptılar. Bu faşistler öyüne gelip eni atasını biz pakoy dedip öylenen basa çağalarını biz pakoydu. Korkuzup öyündekileri sıyıran bosalar. Bana karanglar, buna göz yumsak eşitopslamı. Erte büyürüğün bular rastçust sededilerden gidediler. Birinin öyünden kızını alkaydı bilediler. Enesine uru bilediler. Göğüne deyi bilediler. Lüboy zadedi bilediler. Потому что eli boşluğunu bilediler. Elinin hiç kanaka kelepçe girmeyeceğini bildiği için edediler. Şonu durdurma için, şona karşı göreşme için hormatly vatandaşlar. Şu bize elimizde imkanımız var. Onayam TikTok, YouTube, naşnaka medya platformaları var. Давайте birlik bolalı. Поддержать edin. Раз sizler aydı bileniz yoklar şu zaten. Ayda oturan adamlar. Goldanlar. Goldanlar bizlere. Like bizlerin için menin için emez. Bizlerin için faydalı. Потому что şu bir şey Alişer'e hatırlamak istiyorum bir şey. Kutarin son sende. Bu trende çıkadı. Bizler milyonlara yetirebilsek şu sesimizi. Milyonlara. İnanınla bu hükmet zaşibilitse dedi. Bu hükmet şere göredir. İslam'ın vakası meni lişni idarlayacaktır. Numayda en şu attı. Lişni idarlayacaktır. Kim nehilek netice bilen gutorya. Yani bolyamın önünkü cenayetlerin açmadınız. Ama cezasını kesmediniz. Birinin öyünü haneye tecavüz değil ya Türkçe yürüyücü dille. Орчосун эм молярайшон талип насильственное действие против физического лица оляда. Yani hususiyetçiliğin bulunduğu. Применение физической силы, применение физической силы непосредственно лица вот şöyle yalı bırdak yazmış ne yani vatandaşın bir öyünü şol salmak istemese de siz kursak giyseniz siz cinayet ediyorsunuz. Tabii ki. Вторжение оля. Ramzadan çıktı Nura. Ben yine şumat var ya nemizat aklıma gelir. Bu konsullukta bolon vaka aklıma gelir. Bu şey vardı ya çocuk. Şimdi konsulluğun içine girip vurdular ya. Bizim Farhat da şurada. Farhat. O. Farhat'ı vurdular. Şu zaman Murat abiyle karşılaştım ben. Böyle kamera çektik falan yaptık. Ama şu zamanda bir türlü değişiklik oldu ya. Onu ben hiçbir anlamayanım. Devlet aktivisti selam. Aleyküm selam. Olmayadılar. Sen şu birin geleyen olunmaya başka mı? Korkuyorsun ben düşünmedim senin akağında. Yo men yaman köpek kağındım ağam. Görürsem men demokrat demen hemmez mi? Bolya şu... Elimden geldiğince çekmeli. Nurağa, şul ýagdaýy bir ködekçilikde saklamaňa saňa haýyş edip soraýar. Ol Gurban Guly Serdar diýär. Hormatly arkadaşlar Serdar. Ruhat berseňiz men bir aýlyk iş ruhsatyna çykmaň. Ay tanımancı.
Etikak получается o arkadağlı serdarım dep seviyorum senin ya. Tabii vancı. Arkadağlı serdarım dep özü arkadağ bolup arkadağlı serdarım dep bundan разрешение sorağında это очень смешно. Ya belki глупо görünedi. Bilesem ne için? Это как бы bilesem, блядь, это men просто söz tapamıyorum. Только sövüp aytmalı bara. Debил конченый, понимаешь? Ben oynaman da belki şu düzenli Cumhurbaşkanımızdan katıladı onlara. Yok. Kara özü arkada bolup durup ona arkadağlı serdarım demek, bля, это же глупо, ребята. Это же... Vallahi senin konuştuğun var ya, çok seviyorum lan. Это глупо, сука, это последняя вещь, бля. Это только, блядь, bilesem dodик bolmalı uzada aytmak için. Честно bara, men başka zada bilinme. Çünkü gün o hiçbir yedi göremiyor. Hiçbir toplantını yine Turçanın zadını göremen, kandı tartışadılar da politikları. Rusya'nın Türkmenistan'ınkiye gelende eğer deslerin generallarınız şunda ede oturan bolsa, ministr finansov, sizler nima o bit karashopsları? Hemmesi stavlenik Rusya'da mayor saylanadı. Bizlerde hakim dediler. Turça'da hem vali saylanadı. Тоже milletvekili. Ma karanla halk saylıydı. Halk saylıydı. Hakimlerini bizlerde prezident koyadı. Prezident ayıradı. Судьяны bizlerde prezident koyadı. Prezident ayıradı. Ты чё попутал, блядь? Sen вообще кто такой, блядь, ёбаный? Царь, что ли, блядь, Türkmenistan'a? Hala sen onda mısın ya? Ya onu aytmaya bile gerek yok. Vatan halk bilen vatanda. Neyse vatandaşlar. Valla buranın çapsı onu aytmaya bile gerek yok dersen aytkanın ne? Onu emme biledi zaten. Vatandaşlar. Ertik aşağı nefire, ertik men nefire aşağı. Ya Alişer'e kesen açtına. Yok. Talip. Ertemende Müslümançılıkta. Canım ekem gap yok Ekecan. Gap yok. Tamam, gelemiz Alişer'e. İnşallah gelemiz Alişer'e. Yok nikakih problem. Hemen arkadaşlar asılma temanı gepleşemiz. Alişer'e saat kaç gibi açacaksın, ona göre gelin ben. İnşallah 21:00 hemeniz işten gelip çayınızı içip İnşallah. Oturan bolasılar. Ertemende efir boladı. Hemenize karaşaman. İnşallah bırak. Очень полезный эфир boladı. Поверьте. Medicina и dar аптекалары gepleşemiz. İnşallah bırak. Adios amigos. Давайте, берегите себя. Hemenize minnettar. Kim padarka atan bolsa Allah razı olsun. Ova kesenize bereket. Kim yaxshi kommentaриy yazıp поддержка eden bolsa hemenize minnettar. Отдельно. 942 boptu. Alişer'e maşallah. Maşallah mı seni? 942. Vatandaşlarımız sizlerin cebinize bereket. Kesenize bereket. Eyvallah. Ben çıktım Nuri. Spasibo hemenize gelenleriniz için. Öne. Öne. Давайте, Eke. Minnettar gelen göre aydan göre. Eceğin Ahmet'lerini çıkardı. Eceğin Ahmet. Siktir git ya. Bizim var abi. Ananı siktiğim orospu çocuğu. Öyle sevmeli. Seret bizim tapağımız şulardan. Biz adam bular olsa hayvan. Adamın hayvandan bir level üstü var. Çünkü ölmüş şeylerle denetleyelim. Görüşlerle. Relax bro, relax. Take it easy. Ne yaman kaçırdı geldi Devlet aktivist çıkardım bunu. Ağam senim çıkarayın da seni ben. Böyle. Tamam. Boram sağ olun. Minnettar gelelim. Görüşmek üzere yarın. Sağ olun böyle. Nuraga. Sağ ol ağam, sen var ağam. Şul aytyan, senin şul aytyan sözlerin ağzından bal damlap otyr. Belki bular üçün awy ýalak görünýändir. Ýöne men gapdarlan bal görüp görýän ağam. Çünki senin aytyan sözlerin
her bir adam düşünmeýär. Ol senin sözüňi düşünmek üçin birazjyk intellekt bolmaly adamda we intellekt bolmak üçin adam okumaly ýa-da dünýä görüşli bolmaly. Ýöne käbir adamlar bar, hayvan ýöne daşlypata adam görnüşinde. Olar ýurtdaşyna gidýärler, ýurt görýärler, ýöne olaryň içindäki haywany olary terk edip bilenok. O näme üçin bolýar bilýän? Çünki adam bir zady öwrünesi gelenok. Gynasam bizim jemgyýetimizin içinde şolar ýala köp adamlar bar. Hemme dat vatan üçin talip. Meniň beýdýän hemme adam görüşmem, söwünjümem, söwgänem bolsam şu vatan üçin edýän ýankylara söwmek bilen. Meniň hiçlik özüme o değişti şahsan bitçam ýok. Vatan düzetjek bolýan, eşek bilen käwat gerek bolsa eşek bolýan, gerek bolsa gygyrşýan, gerek bolsa özi ýaly bolýan. Biri ýukurjak bolýanlar bar, ýuka däldiňi. Birazajyk gaharly ýerimizden görsünler, bar gaharly ýerimizden. Hormatly adamlar. Bu Kazakstanyň çençaky bolmaz diýip çaklaýar. Bir köçe çykar. Dogry aýtdym. Benim bilen birinem görmersiňiz ýöne bulatlar diňe YouTube'dan täzeden oturup görersiňiz. Hana işle olanlar, nirde şu gurlanlar gelip seslenýär. Meniň bir kiçirekken bir arzum ýok. Eğerde şu ýolda ölsem zat istem, ýani inşallah şehit bolarym diýip ümid edýän. Birden ýani bir maşin awariýa bolanda, adamçylyk adamdan ölüp bilýär. Sizin bir arzum bar, meniň adyma bir meçit kursaňyz, men siziň hemmäňizden razy bolarym. Başga iş da istemem. Bir meçit boluş o taýda tövhid bolsun, adamlar tövhid öwrensin. Kur'an öwrensinler, ibadet etsinler, başka arzum yok yani. Şul meniň arzumdur. Yani dünýeden görýäňizde vatandaşlar, ýeni islerden ahirete değişli zatlar soraýarlar. Dünýäde hemmäňizden. Şonu edip bilseňiz ara men hemmäňizden razy bolarym. Ahirette de sizi gören, tüýerin hemmäňizde. Eğer şul arzumy edip bilseňiz. İnşallah. Jawap talip soňra çenip çykar, alyp çykar. İnşallah. Ýok adamçylyk birden bolaýsa bir meçit bolsaňyz men hemmäňizden razy bolarym. Çartam o meçidi inşallah. Allah büyüktür. İnşallah. Allah'dan bir ruhat işler olmalı. Ya şu vatandaşlar sağ olun onunla minnettarım. Sağ olun. Goferen. Canı sağ olsun. Ertirem Hocaoğlu'nun o özü var arada. Ne edip şu videoya geldi, neler etti. İkinci prezident hükmünü hesaplanyan Hocaoğlu var arada. Yani ikinci prezident. Yani skryt prezident. Tipa. Ol hemme hökümetin içine öz adamlar yerleştirip, zat ediştirip, aşaktan işlettirä bulaw. Bulatlara metir şu varda video çeker, görürsünüz. Ve inşallah Yankı Muhammed mahallesinde de şunu idarlap näme bolýar. Etseňiz halk üçin edersiňiz, eger kanun esasında çäre görseňiz, etmeseňiz hem vatan haýyny, vatan dönükligini görkezersiňiz da näme? Edenettiligi, diňe vatan haýynlary, vatan dönükleri diýe başga eden o bar. Dogry aýtdym. Wezipesinden hiýanatçylykly peýdalan ýa diýmek ol. Hiýanatçylyk, haýynlyk diýmek. Allah'ın bereketi sizin üstünüzde maşgalaňyzda bolsun. Emmeňizde sağlyk azylyk bilen maşgala boljaňyzda. Kabul talip geleninde beýleki ýerleşlerinde gelenlere. Sağ olun, hormatly adamlar. Bizi görýäniňiz üçin, bizi izleýäniňiz üçin janyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolsun. Allah Taala bizi her hili tağutlaryň şerrinden gorasyn. Allah Taala bizi özüniň başga hiç kimle etjekmesin. Assalamu alaykum. Dolanlar bolmasyňyz harman. Ağlar şu da gürleşip oturýar bolan maňa näme diýdiler-de. Şol Hocaoğlu temasyny goýja düýpli öwrenip onsoň çykaran informasiýany sahnaň arkasyndan, perdeň arkasyndan kontrolly saklap oturan gizli hökümetiň alternativ varianty Hocaoğlu eken we şoň tohamy. Birden Gurban oly we tohamy hankun kedip bulan aýdany etmejek bolsa, onu ýok etmeli ýerine şonu goýmaly diýip näme geldi, bilgi geldi. Hocaoğlu oturmaly. Ýurdun Hocaoğluň şammasy näme üçin arkayn gepleýär, o şammy kim o meň ýanymda diýip, näme üçin Hocaoğlu Serdara we Gurban oly äsgermeçilik edip edenetdilik edýäniniň sebäbi ýurdun ýarty siziň eliňizde bolsa ýarty meň elimde diýip gaty arkayn hereket edýär. Öz arkasynda durýan adamlara arkayn bolup hereket edýär eken. Şol zatlary goýja näme dip gelýän informasiýa gelýän adamlardan goýja iýdeşdirip görüp onsoň näme haýyş geldi, howlukman şol temada diýe has köprek zat gelmegi mümkin diýe. Bir ady çykan soň on hakykatlaryny bilýänler özleri habar bererler diýip maňa ýazdyýan biri.
Doğru. İkinci prezident diýen, ikinci prezident, secret prezident arka taraftan ýurdup paylaşyp, şoňa görä-de arkaýyny hereket edip duran Tohuýuz. O Reşit Meredov secretje hereket edýän bolsa, bu Tohuýuz hereket edýär, bir giden ýerler, spokojny öz adamlaryny ýerleşdirip ýurdy. İkinci bir monarxiýa urup, özü içinde kararlılık töredi bakıyor. Yurdun içinde bir yurt töredi bakıyor da. Aşağıda yani Haliş hakta yervet yazanlar vardır. Halişe degseniz bizim bağrımıda degen yalaksınızdır. Halişem bizim öyle doğanmazdır. Yani düşünenler öyleleri. Göze göz, dişe diş. Böyle vatandaşlar çok sağ olun. Sağlıklı görüşelim. Sağ olun, sağ olun. Işiniz şoğlu olsun. Yaxşı.